Esselamu Aleyküm. Yine bugün yine bugün bir video üretti. Nedir bu ne? Ben zaten görüyorum. Bak ayırayım. Umudumuz vatandaşlar canınız sağ mı? Our investigation begins in Istanbul, Turkey. We'll be boarding a plane here for one of the most closed countries in the world. Our destination is Turkmenistan and its capital, Ashgabat. Ashgabat? Ashgabat'da var ya bira. Turkmenistan is a repressive dictatorship at the very bottom. Çünkü önce korona var. Every night. C'est les mêmes maisons, ils ont tous les mêmes voitures. La ville, elle est hyper propre. Bir Fransız Türkmenistan'da vardır vatandaşlar. On roule là et on voit İki des... hepte. Yine. And on the main avenues, always İki only hepte white or vardır. silver cars. Söyledim, why Turkmenistan makes North Korea look normal ya. Ne için Turkmenistan demirgadı Koreya mengde ya deyip bir video Java Discover deyip bir kanalın iyi verdiler. Hadiranı görün. Tayda Okay, the bad sign of the autocontrol. I don't know. If they don't know the bad sign of the real man. To see the reality of Turkmen life, you have to get away. For a few minutes, we managed to escape our guide. C'est après la première fois qu'on se balade tout seul dans notre voyage. Car on sent que plus on s'éloigne peut-être de la capitale, plus la pression se relâche. Alors, il y a quand même We shot. 2022. Là, c'est... It's a far cry from Sturgeon greets us and invites us into a shop. Traditional Turkmen clothing is on sale there. Ouais, Tatouane, c'est joli ça. Je sais pas si c'est joli. Sale there. Ouais, Tatouane, c'est joli ça. Je sais pas si c'est joli. evet. Je pense qu'en termes de ridicule, j'ai déjà été très très solide sur le cheval. Là, ça va être pas mal. Ça me va bien. Je sais pas, mais lui, il est mort de rire en tout cas. Göraydı hakim ba. We soon find Shut, out the Chief. man who stopped us is not just a hat salesman. With this one? Yeah. Okay. So... I'm blogger. No. No, it's you? I'm blogger diye not It's tanıştırıyor. you. Yes. Could you show us? In the absence of our guide, we use a translation app. Usually in Turkmenistan, all the social media are blocked. So how does it work for you? How do you use it? Şartlık şekifa nimet oraya. Türkmenistan'da diye abişne diye sosyal medya blokta diye net kullanıyan deyip soru veriyor. Ne mi cevap verdi? Это ложная информация. Вот я пользуюсь, спокойно могу заходить в любой соцсеть. Oui, effectivement. Ouais. Instagram, Evet. YouTube. C'est incroyable. A blogger in a country where the internet is virtually inaccessible and social networking is banned, a mystery. YouTube. WhatsApp. He's keen to make a TikTok video with us. Şu İngiliz mi, Nemis mi, bir Allah haysi yurtta mıydınız? Excuse me? Fransa, İtalya. From France, yes.
Fransa. Fransa. Fransa diye. Короче, Fransızdan Behind his smile, the man is hostile. At the time, we didn't Görün devamını. realize he was laughing at us. Men erkek. Sen erkekten. Me, no erkek. Oh, men erkek. Mer erkek. Ha, good habit. Pardon. Thank you everyone. Thank you. It was a Men erkek sen erkek derliğin ol ya. Gancık, şah. Oh. pleasure. To find out who this man is, and more generally to discover the true face of Turkmenistan, Это ложная информация diye görüyorlar. Adamlar üstümüzden pır koltuk diyorlar. Hemen internet qadağan ediyorlar. Hemen bu ложная информация diye o turist soruyor da ne edip diye internete giriyorlar Türkmenistan'a blogda diye ol yalan informasiya diye görüyorlar. Adamlar sizin üstünüzden ne edip işliyorlar. Sizin üstünüzden pır koltuk tutuşlarını görüyorlar adamlar. Ya, ложная информация diye görün eştin TikTok'ta at yeri bilmeyen olsanız VPN alayan olsanız gidin de şartlığa soran ayten ложная информация deyipsin bir YouTuber nemede 2 milyon 145 bin prosmotr var bu video. İki hepte ön boyluktu da şu kanal. Salam Nurağa. Salam bana bu ben. Şu Ne kanalda yalaqadık gircek olsan şahtlık gel yalamalla yumurtqaları bolmasa girip bolmasa. Gatyalan çoğuları bu torun kezzab oğulları gelen turistlerim daha turistler biliyor Türkmenistan'ı internetin blokladığını ha. Yani şonda da gelip hemen girip görün seyret o yalan informasiya deyip VPN'e hem görközde şah kaz yok. Dukan çağası. Через VPN girýanyňa, VPN'e de töleýäniňa 1 milyon, 1,5 milyon pul töleýäniňa maýtda. Kaz ýolşak. O. Görýäňizmi? Ina suwtda vatandaşlar ina telpek satylýan ýerde şu Samsunga bar ýene de nimede berýäňiz o. Ýel şoňa duşup durdysan o turistim, başgadan tapmadyk gäle. O. Akyl bilen Doğru, düşürtdüler bu turistleri. Yani başka adamını öňünden çykarýaly etmendirler. Skare всего muňa gapdanla git bolup görän biri nira barjagyny dadyny aýdan bolmaly. Öňünden we şoňa öňünden gorlapdylar. Görün? J'ai pas dit, il est mort de rire en tout cas. Evet. Ça va bien? we soon find out that the man who stopped us is not just a hat salesman. With this one? Yeah. Okay. Evet. So, I'm Gogen. No! no, it's you? It's you. Yes. Could you show us? In the absence of our guide, we use a translation app. Usually in Turkmenistan, all the social media are blocked. So how does it work for you? How do you use it? Это ложная информация. Вот, я пользуюсь, спокойно могу заходить в любой соцсети. Oui, effectivement. Ouais. Instagram, But look, YouTube. Incroyable. A blogger in a country where the internet is virtually inaccessible and social networking is banned. A mystery. YouTube. What? WhatsApp. He's keen to make a TikTok video with us. Şu İngiliz mi, Nemis mi, bir Allah bile. Haysi yurttan geldiniz? Excuse me? Fransa, İtalya. From France, yes. Fransa. Fransa. diye. Короче, Fransızdan. Behind his smile, the man is hostile. At the time, we didn't realize he was laughing at us. En erkek. Me, no erkek. Behind his smile, Good habit. Thank you, everyone. Thank you. It was a pleasure. Pleasure. to find out who this man is, and more generally to discover that Ay Türkmenistan eğer erkeğimiz şartlık şekli sen olsan onun erkeğim Almanlar Türkmenistan. Gitsin gel şu saatlik muzurun yanına var yalanka. Yok, howsuzlan kular çatanlar sen Şu yalamana. Öpkö yalak koyver bular bir. Ura salomani. Onu da men erkek sen erkek değerliğin ol yara. Fransızlara men asla hala mokda diye yank yerde bıram. Şonum diye Fransızlara men asla hala mokda tip.
Katraga denir diýmeli bir vay. Şon ýa Samsuga şon çykarýarlar hemen. Şon asıl efirde oramda gakarmeli. Bir gün maňa diýär. Yok ol ýöňünden çykan bolmaly ýol. Ýöňünden çykan bolmaly ýol. Salam dedim bolýan. Salam diýär. Sen çötü diýär, adyň diýär. Oza Nuran Naif'in efirine kıyıda mengdeyen ya şo mu ya sen yal girýärlermi diýen bolýar. Men şollydim bolýan ýüregi ýarly. Şula adam inem tanan vatandaşlar geldi gabyna şu oturan bulun şu kanalynyň burçunda neme bardyr görseňiz. Men prezident diýip özüni prezident elan edip görün 70'den adam kellesi Ankara aşan bir ýaşulymyz. Awa 70'den aşyp özüni eýen prezident taýlap otur. Gülkünçde ama adamlar özüňden taýlawdy özüňi. Awa yok orada. Prezidenti bas koyuyor. Men hazır YouTube kanalyny görkezäýin şu wagt nämedir bilmedim şu turutulay. YouTube kanalyny görkezäýin. İyi bir haylo ýok ya bir kandidatlyň goýmadyň kanalyňa prezident menni görgülüçi ömrüniň ahirinde şu arzugyna ýeteýinip ya ölmäkden Ýüşüp bir oturguç alyp berýärler, otursun men prezident diýip. Tonsuz ullokan adamlar, şula adamlara özlerini awraýly hataplaşyp emine wara kär ýerleriň opşy kelletiniň düzüg dälmi ka diýjek bolýan ana. Kelleti şu ýaşa gelip düzelmedik bolsa da sen hi Feredomu neler Türkmenistanyň diýe Feredin men ştaýdan öwürüp görkezäýin. Näme diýe Türkmenistanyň Haramda Berdimuhammedowyň agentlarynyň atlaryny diýe göredim. Agentlarynyň atlary aýan edildi. Tutsaw edilermi? Görgüli biziň tutsaw edilmegimize arzu edip görýän eken asylaw. Подчинена исполнительной, а правосудие используется как инструмент политических репрессий. Судьи назначают армянских спецслужб Мурат Курбанов, Мухаммед Дуиджи, Акбил Сафар и Нурмухаммед Аннаев. Представляясь оппозицией, они на самом деле занимаются сбором и передачей личных данных туркменских граждан в интересах спецслужб Туркменистана. Эти данные используются для розыска, задержания и последующей депортации в Туркменистан, где людей ожидают пытки, тюрьма или смерть. Трагическим примером является судьба Фархата Мейманкулиева, насильственно возвращенного в Туркменистан и по достоверным данным убитого в заключении. Те же лица распространяли ложь, утверждая, будто Фархат находится в Швеции или в Америке. Известны и другие жертвы, которых уже депортировали из Турции в Туркменистан. Алишер Сахатов, Абдулла Урусов, а также угрозы депортации в адрес Умиды Бекджановой, который сейчас находится в депортационном лагере Турции. Адвокаты боятся защищать политических заключенных, а семьи, обращающиеся к международным организациям, подвергаются преследованиям. Şeritdi halkara gurulmaları YouTube'dan maşkalalarım diye idarlamalara teze var edilýär diye. Idarlamalara teze var edilýän bolsa, biz nädip informasiýa çöplýär sonra. Biz nädip edýär sonra. Bu iki sözüň biri-birine de megawat gelen ok. Yani eger halkara gurulmaları biz bilen arkaýyn gürleşýän bolsalar, bidem bolaryň atlaryny berýän bolsa, onu halkara gurulmaları YouTube magada bular gorkmalylar. Bu sözün gavat gelen o heme bizi o şular ýalyk agentlik bilen agent dip ýazarlar agentlarynyň biz agent bolsak aýlyk amalýanlar sanonda niýde aýlyk alan bolsak sonra Türkmenistan hökümetinden wara şu hezil edip bererler delili aýlyk beren bolsa pereçin dat badyr o şuna çenni ýa Türkmenistan bir maktaretçik bolup elinden gelen ne diýenler wara. Hatta suutnama gerek diýsen bermekleri mümkin ýerlerinde baý bolsa şu pereçin dat bar bolsa. Özlerim Feridin ötanışlar hep bu ýokurjyny Feridin prezident gellikkäri prezident o kanalynda da öýtdirne şu Samsukda ne şu kanaly Türkmen ýurt burçunda da hem kanalynda da prezident öýdi. Ölmänkäň bir gezek bolup görürsiň tualetde diýmeli. Ya bir sancak tutna man taparsın onun son aydarsın ödem nirday ya vatandaşlar bunu var ha
Ine şular ýalak oturup YouTube deden o. YouTube'da aydyp da deden o. Niýerdeydi ya? Kardeş yerli kardeş. Gramofondaydı ya. O bestedilen idaranyň şu Ha kardeş ýasmy. Salam aleyküm. Wa aleyhisselam. Bu Talip Bey unutmayın. Can sağ Şükür ama değerli Nurişka unutmayın canın sağ mı bratuha. Ay kardeş gowda aýtjakdy. Bilim ýatmany tür haçan talip gowda aýdardy. Assalamu alaikum Talip. Aleyküm esselam. Gowmya deyler canın sağ mı? Şurada ya. Geçildi kenin aýdypana talip. Ay Allah'a şükür. Näme vardı Nuraga men şu wagt girdim. Näme şu odatly iç ýanlar vardı. Gurlaşýan iç ýanlar vardı. Awo iç ýanlar tanıtýan onuň başga da bir o ýangy video link urutdy agam şunu görsene diýip bara men hem onu gördüm. Bu nime bir tane Fransuz jurnalist mi nime mi tana var ya. Ona memnun nime çıkýa ina şu kanal. Tatlık taşrak çıkıyor mu? Awo Demirgal Karaya diýär. Our investigation begins in Istanbul, Turkey. We'll be boarding a plane here for one of the most closed countries in the world. Our destination is Turkmenistan, and its capital, Ashgabat. Yani eşitdinmi? One of the most closed country in the world diýär o watandaşlar dünýäde iň ýapyklykdan birine var ya araşdyrmaga diye ve Merkez Asya'da diýen o. Birin regionu da diýen o. One of the most closed country in the world. Dünýäniň iň ýapyk ýurduna var ya diýe olam Ashgabat diýe Türkmenistan. 30-njy myndunda şatlyk şehir çykýar araba. Evet. Näme eşitdiňiz? Talip gelmedi görmedik oğlum burada. In the street, a man greets us and invites us into a shop. Traditional Turkmen clothing is on sale there. Ouais, t'as toi, c'est joli ça. Je sais pas si c'est joli. Je pense qu'en termes de ridicule, j'ai déjà été très très solide sur le cheval. Là, ça va être pas mal. Ça me va bien? Je sais pas, mais lui, il est mort de rire en tout cas. Ça va bien? We soon find out that the man who stopped us is not just a hat salesman. With this one? Yeah. Okay. So... I'm Gogan. No! No, it's you? It's you. Yes. Could you show us? In the absence of our guide, we use a translation app. Usually in Turkmenistan, all the social media are blocked. So how does it work for you? How do you use it? Это ложная информация. Вот, я. Oui, effectivement. Мошенники, hayırdır Nuraga. Ложная информация diýämi? Aýtmalla men blogger şedimän, men agent diýmelle, şahs diýmelle. Social networking is banned, a mystery. YouTube. WhatsApp. He's keen to make a TikTok video with us. Şu İngiliz mi, nemis mi, bir Allah bilir. Haýsy ýurtdan geldiniz? Excuse me? Fransa, İtalya. From France, yes. Fransa. Fransa diýär. Karıcı Fransuzlar özmek. Behind his smile, the man is hostile. At the time, we didn't realize he was laughing at us. Me, no erkek. Buradan bloggerlar ne eder o? Türkmenistan'ın turizm siyahatçılık dolagy şatlyk şyhyfyň gelýän alan bolsa, onu gelýär durýan vatandaşlar. Ja, diýende da eta ложная информация diýär. Men ýa onu görün hadi özüm blogger diýär. Blogger däl o sen. Blogger sen. Sen blog çeken o şatlyk şyhyf sen blogger. Sen diňe o da dükkan reklam edip pul alýan, bu dükkan reklam edip pul alýan, sen başka işin yok, sen blogger sen. Awa. Blogger diými o gaýrat? Blogger diýanyň bir özüniň alyp barýan ýürüýtür işi var, bir zatlary pozisiýasy var. Awa. Sen näme kim pul berse şoň tarapyndan entap görün, güjük sen, şakal sen. Ложная информация diýen bolup, şu taýda da fransuzlar özüme maslada halamok da adam diýişdirýär ýa-ki ýerde.
Salam, bolmuşsunuz. Aleykümselam. Hoş geldin. Gowma abla näle? Go özüňiz gowçamy? Vallahi şükür. Barmy? Var. Allah'a şükür. Düştük yine hemmemiz. Nuraga näme şu gellik Arizov? Sana feoya diye yine diye. Şeyle mi? Ay şeye diyeler o va. Benim feoya, sana da feoya, sana kan feoya diye. Bilem ok, havarım yok, koyup durma. Göreyin hani... Yok kader. Ol 3-4 günden çıkar yadır yine. O yine doňuz yok mu ol yine doňuz diýip. Yoksa burada mantajcıdır danim. Ama biz agentmişik. Agent olsak var ha. Erkekçe gellik abone sana şans vereyin ha. Sen bizim ekranlarda görünmemizi isteyen o. Ben bunu YouTube'a da koyacağım. Sen bizim ekranlarda görünmemizi isteyen o. Ben sana şans verecek. Men eğer agent bilen olsam muda etmeler doğru mu? Logo oyuncu agentler muda işleyen o. Agentler pul için ediyor bu Şimdi biz pul alayan olmalıyız. Sen agent diyen olsam hükmanı burada pul alaymalı biz. Beyak bilmez bol aymalı. Şimdi şu pul alandığımızda Türkmenistan hükümetinden al, Türkmenistan hükümeti versin sana şunu tutnamasını. Yani şu taydın bir de aylık töleyenliğini yine vardı. O görkö için dokument sonradan verirler, hediledip. Men sana şu meydanı koyacak, sen hediledip de ahtaktırın. Men meydandan çekilecek, men nemem açtayı bu diyecektir. Bağ olsa görkö, nirde bir tutnaman var ya, bir adam çıkıp gürlödü mü, bir rahat deydi mi, ne emetti şunu. Sen gördün şunun içinde çıkıp sen bir adama köme ödenir yok bilen mi ne ol ya? Antalya aeroportda bir vaka bolýa. Karoçom Ukrainada uruş başlandan soň Ukrainadan uruş başlandan soň Polşa geçýärler, Polşadan ýygyna gidýär. Men oňa aýtdym, gitme dost diýdim. Aslında bärde doluş. Gitme dost diýdim. Şo taýdan aýga o taýda geldim, çağalanma, gitmesem bolanok. Gitme diýdim, çağalan, gelin bäri getirjek bolýdym bolýan. Dinlemedi, näýse aeroportda bar ya, o taýam salanok muny. Free zonada galya. Muňa minne kömek gerek diýip, oňa çıkyp başlaýar şo taýdan. Aňar geçip bilenok, bäri gelse de bäri salanokmy? Karaç olar ýygyny da uradýamay, bularam ýene ýygyny uradýamay, karaç şonu azatlarym bolýar. Onuň aeroportdan bir bilen habarlaşýar. Adat Gaýtbaýew bilen habarlaşýar. Adat Gaýtbaýew yalan bolsa aýda, yalan diýdi. Çykda yalan diýişi şu Nurandan aýdan zady diýdi. Zaya, musur, şakal, arkamızdan götten işlep görün. Adat Gaýtbaýew moňa diýär ki, benim diýär Europarlamentde deputat bir tanışym bar diýär, sana bu kömek eder diýär. Europarlamentde bir deputat diýär. Häzir sana jaň eder diýär, bulam ýanky rus dilinde ýanky aýal jaň edýär, olam kim bolup çykýar? Gellik Arizov aýalymy? Gellik Arizov aýaly bolup çykýar. Europarlamentde men deputat diýip özüni alap, Nure durumunda vatandaşlar häzir zapis ekran başlaň. Gellik Arizov oda dedim şunu Gellik Arizov okudaly. Belki düzeler şular Gellik Arizov aýaly, Yulia Srebrenik, Diana Srebrenik, Adat Gaýtbaýew şolaryň içinde güzellik ýakwa peýdasy ýok. Şu molla okudaýmasak şolary. Golaylaşyň adat görýänsiň efiri. Zapis ekran edinde Gellik Arizov. Asılman mı kadiyan? O şu üflep çüfle demesek bulara başka varyant kalmadı vatandaşlar. Yine vatandaşlar görüşüne diýaly. Şular ýaly daýalar bilen, musurlar bilen görüşüp gör. Mitolko diktatura bilen. İşe şunu ýaly daýa musur adamlar bilen görüşüp gör. Özüm 72 ýaşynda ak girip, aň girmendir o, akyl girmendir o 72 ýaşynda. Hinide çenni. Samsak gürrüňlerem bir çağa köçe gürrüň bilýärmi? Köçäň oglanlar bolar, bir alamsyz, bilimsiz duşup bir iki sansy fiýasat gürrüň eder, edil şol edýän gürrüňlerem.
Yani şi obesede edilecek gurrunmuş. Hi obesede aydılacak rahatmış. Tutnaman hani deyip bilader kaliyete versek nimet çek. Nimet çekinde. Biz beriyat ne tip olsa sen koymayas. Mene koyacak gel. Kaka Murat Kadirov. Sene mi adın tuttu geçen yıl. Ha? Gidip o bir velosiped var ha Germanya'daki velosiped gözler bunsunun ard edip görmen götün çatyan olsa şular yalaklar etsene o sene o gecide görmedim. Kaka Murat Kadirov. Sene mi adını geçen yıl ağladı. Geçen yıl Murat Kurbanov ağladı. O. Näme o gidiýäňizde nirde bir ikmanna wa direliş diýip o Samsung'myz bar, şonu polisiýa berip gaýtdy, ard edip gaýtdy şonu. Gitdi şunu ber geldi kärispi ber. Zor bileniň biteniň Murat Kurbanow da Nuru da talip boldy. Başarýanmy? Sen adyňy okudyşy, ýankylar. Sen adyňy okudy. Seni Türkmenistanyň agenty diýip geçen ýyl aldy. Sen çıkıp videoda ma çekmedin o günlerkisi. Bugünen sana mara kulluk doğru panyata var da sikeni filamak değil ya şoňa. O Kaka Murat Kadirov ýaly gavno olaram özüni sikeni filayalar başlaýan bolu. Birazajyk bir özüňiz filayan bolsaňyz, göwnüňiz ýetýän bolsa özüňize gidingen ha adyňyzy siziň obessedik o Türkmenistanyň spes slujbasynyň agenty diýip çykaran gitde suwda bererler. Direlişi verdin, bermedin mi? Yalan mı? Kaka Murat Kadirov, berdin. Geçen yıl polisiýa gidip, sen suratını, doňuzyň suraty bilen montaj edip, YouTube'da ekranlara koyup görünsen, götüňmüşi etdiň onu. Indi bugün kunem efiriňizde eppede jüppe bolup oturýarsyňyz. Kaka Murat Kadirov saňa tüýüz gelişýän häsiýet. 2 ýylyň söwüşenden bilen eppede jüppe bolup oturup bilýän. Menem saňa şuwa diýeýin, sen onu sen o ertirkun ekbede jüppe bol bilýän ha, ter onu taksto. O mesele o sen ýallar üçin. Mene bol bilem o pozon adamlarym ýanymda görmersiň. O şu pozdum dämi durmuşum, donan pozdum şonu siýasy arenamdan pozdum. Anha bokuna ulaşyp berler, hiç de başarýan bilen oklar. Özleriniň habarlary ýok. Olar kim şeýdip şu derejeye getirip berendenden habarlary ýok. Anha niye közler gallar başarýan zatlarym bolmady. Ýöne näçe poza suwtda asaplaşar. O bujaş söýdüň hep many burakda delillendirmeli bolsaňyz, delil etmeli bolsaňyz. O delillendirip bilmeseňiz hem taýinlik görüber, moralny o uşer tölemäge. Daşar ýurtlarda töhmet atmaň nämedigini men saňa öwretjek Ýewropada. Ekip bolsa. Pikir etme, bu taýda akbal saparada Şweçýaň var, uje raýaty, Muhammed Döjü Kanadaň raýaty, Murat Kurbanow Fransaňky hak hukuk talap edilýär bu taýda. Sen goýmaýas bu taýda bar. Vaýstal oňady Adat Seyitkulov Mırdat'ın suratı mamenne. Çıkart görkedeyin mi adamlar onun suratını? Onun suratını koy. Nuraga näme gitdimi?
Alo, ne oldu ya? What's going on, guys? Nurin yayın, Nurin internet dondu mu ne burada da bu dondu ötken. Yeah. Bir şey olmuş. Arma kardeş, kovmanın. Kov Allah şükür. Özün kov mu? Yaxşı. Kovmayacan kakan. Kova şükür şükür sizinkiler neyle? Ay Allah bilýärdi. Bu ne hava bu? Nerede futbol kızı getiriyorsun ara? Berdə plaja düşýär adamlar. Hawaňy ısıtyny çıdaman. Türkmenler ertir Oğanistan'da sadaka berýär diýär döwlet ýolbaşçylary bilen gitdiler diýär. Aradaky mesele üçin mi ka? Bilemem aşakdan şey dip ýazdylar. Bir yalan bilen. Evet yani bu için görüyorsunuzlar vatandaşlar oraya hem ne korkuyorlar. Ha şey dip yazdı bir yere. Numara kimin kişi oldu oraya? Kimin account abi? Aleykümselam. Neyleriniz? Sönüyor. Nuragan internete pakodu o işlerini oynayan. Doğru iş. Yani girene donup durdu da moş neme hayırlar tutýar ýöne internete. Nurişka, kayda sen? Canlı mısın Nurişka? Eke ya şey de çıkaradır. Canım Ekem. Nura Ekem ölemez senin için Nura Ekem. Nura Ekem. Nura surat gözleýärdi. Smelling something like that. Ava. Surat gözle ha, bolya surat gözle bolya. Ama nasıl oldu? Kim oldu Nuri? Oldu da şükür. Nuraga da her yerden bildi. Çıkan Azat diýen adam şuňa diýdim. Kimden tapandym aýtdyýsaň aýdyn. Bak, flop. Ana şolu urutdum ana. Azat eger wise Krisayal gildenip bara daşdyňmada ýüdüň açyp çykýatdan o krisayal bolmadan. Ha ýüdüň sen internetde paylaşylýar. Krisa. O aşaktan yaman ýigrenýän o krisalar bar. Aşaktan okmanyň ahytçy men Türkmenistan hökümetine garşy görüşýän diýen bolup aşaktan şu krisa sebäpli Narjan Muzafferov Amerikadaky Bolton'da bilýärmi? O Tamalyotly Türkmenistan diktator diýip Furut bilen geçirip Kılatlar editörü Narjan Muzafferov şu işini taşladı ho. İşin Ne yaptın? Ne edipdir bol? Ay kim bilýär ugrajat edipdirmi Amerikada bilemok ne edipdir öder. Adamlara bilýär o. Ayal maşgala ne erkekler bilen görüşmeli ayallar bilen görüşmeli. Ne berde adresini berip bilýän zady barmy? Özü däl oğlu bilen görüşjek ne edip bilýär. Erkek ýaly barýan ýeközüm. Barmayan bolsa namartdyr nara. Oğlu bilen gelip bilýän zatdyr bam diňe şiiro efirde zatdy bular o. Prosta слишком bular bilen wejdi zat bolýan. Geçen sapar men oňa agaturen molly efirde gürleşdik zat etip normal men bilen gürleşdi efirde. Efir gutordy ýene maňa diýip başlady. Ay oňurgasy da bular o. Oňurgasy da bulan pozisiýasy. Ulaqana adam few gaturia ýaşulyň filan o. Ýaşullar birinçilik bilen ýaşullyk etmeli. Kiçiler toňlary filamaly. Erde ýaşuly däle göt bolsa başlan. Ýaş kiçiler näde bolar filasynlar vatandaşlar? Dogry dämi? Ol ýaşuly dämi çykyp halk maslahatyna gürleýän? Ne ýaşullar? Men äler edem ok vatanda. Meniň üçin 50 ýaşda 60 ýaş adam erde özüni näle alyp barsa meni soňra
şol ýalyk şoňdan atnaşyny gurar. Men erde ullakan adam öýde göt bolup öýdem soňam gowy alyp barjak köp öýüni hormat goýdurjak bolsa ol ýalyk däl. Ýani bular köp bular. Kakamradym şolar ýalyk, bulam şolar hemmesin bir çukurok gömde wara. Bu orada aýtmaýyn. Bir gaýrada bular hemmesin. Ägir diýer sen eýlemi. Men nastoýaşy size garamda men. Ol gülüp arkasından gıybet edem. Yerde bir adamı düşmançılık etýän bolsam gönül ýüzüne aýtýan. Sizler ýalak ol gep gatnada oturam o. Mena edip bilemok vatandaşlar birine gülüp göňülen gowy görülüşek bolup ertirse onu düşman edip bilemok bolýar. Bular edýärler bar. Ay. Menem şeýle talip. Yani menem adamın gönü düşman mı? O beni gönmül diye. Yallaklap ya gıytaklap. Başım bir bara. Kalama o sıfatın vurdun. Ullo kan adam ödem oturup niye men davasını etken? Bu köt bir nerede yiyip diyorum geçedik. Böyle ben şey göşker. Başla barman. Şemalın sesi var diýär. Ol ventilatorun sesidir dost, izaki ventilatorun. Selamünaleyküm Nura. Olmuşsunuz. Selamünaleyküm. Talip olmuşsunuz. İşte olmuş. Aleykümselam. Geçen gece ben şu tane ben biraz güreşe koyayım da şu açık yapayım. Geçen gece kalkama. Ara bunu dinle de Nura. Geçen gece kalkamatın efirinde neme Türkmen oğlu mu kim falan bir şey var. Ölçe kurtoya. Gurlezaydı. Evet Nur dedi o heleğin üstüne gep çıkardı. Nametti de falan bir şey söyledi. Gepledi. Türkmen oğlu. Şu kadar yapmadım. Bundan 2 gün önce efirinde daşına seriye dinle otuyun da kalkamadın heliye talibe agenti yaş olan diye bunca informasyon neyden alıyor dedi. Agent olsa neyden alıp bildi. Geldi karısı alıp bilmiyor dedi. Başkası alıp bilmiyor hemen adını açtı. Yaş olan neyden alıyor bu informasyonu diye de. O gep ayttı. Kalkamadın nemiz kıyızı nemenin kim şu Yibonot var ya doktor özçe. Ama şu gep ayttı. Türkmen oğlu deyip bilmez bir ağız. Şolan vardı efirde. Sen nemişin ba? Kim nemeysem? Şu olan Türkmenistan halkı için görüşü tüyür şu olan talipten olan. Sen neme hakkın ba? Şu olanı agenti çıkarmana. Sen gözünle gördün mü? Elini tuttun mu? Dakikalasın ba mı? Şu agentliğin şu talipin. Yok. Ne sebepten ettin sen şu gepte? Sebep. Ne için? Kaçın özlerini haklı. Vatandaşlar şeyle bir gowy çıktı sen çıkarıp bolma ok şunu var şu wagt. Ne edip çıkaracak? Şeyle bir gowy şu wagt. Tamam. Burmu durayla. Ne şu Türkmen oğlu. Şu wagt geçen gelişine göre şu wagt gowy ön patkod başka da ön gelenne men bir açar nädir dokumentleri. Onunla görürsünüz. Rüşün bıraç kötüptür. Gon bıraç näli? Gelişin ötküdüp. Bunu durayda. Her adamın öz individualny patkodu var. Ve senin individualny patkodun edil bize göre koyuştu şu an. Bunu durayda. Ara ben diyeceğim ara. Sen yaş olan da. Benim uludan kiçi ben. Ara benim uludan kiçi. Şu ben dokumentlerimi çıkarsam benim agent bolup çıkan olara. Nuram agent, Selam agent, benim çıkarsam benim agent. Kim durusu olan bak? Kim var durusunda? Aslında özleri bizlerden ulu. Valla bana tak bırmıntır. Sen diyor. Sen dinle beni. Sen gepin bolma. Sebep ne için adamın oğluna peskel berýärler. Türkmen halkına. Şu sen çıktın, ondan önce ben çıktım. Bana gelir diyorlar. O delilik kurkat.
Sen çıkaran vaktin hep senin agenti çıkarttılar. Nur'u çıkar, Nur'a çıkaran, Nur'a agent ettiler. Herkes agent. Kim var? Çıksın özlerinden birisini çıkarsın, yaşlıların birisini çıkarsın da açsın. Seret şulu adamın, şu Türkmen oğlu, şu vaizin şulu adamdığını Flok'dan bakıdan eşittim yani. Ne yalan söyleyeyim bana uğraştım. Onu kovutanıyam ben. Amerika oturan bir ortam buluşturan adamı bilen kovutanıyam. Devlet Baykanı kendine ait verdi. Devlet Baykanı'na ben 2 zat gönlüm kaldı. Bağışından 2 zat gönlüm kaldı. Karanlıklarına kendi öğretti Devlet Baykanı. Kendi öğretti. Risk de. Sen kendi orta özün atmadı. Başı yakarsın. Haydi ver. Gülayim açtım mikrofonu. Men çıkarma. Bana Devlet Baykanı kendi öğretti. Kendi ayttı bana Devlet Baykanı. Lekin delilim Devlet Baykanı'nda hem delilim bak. Uğrattım ben. Lekin etme şunu. Risk etme. Başına bela alırsın da sen ertesi gün seni çeynlerle yok ederler seni de. Yitirim alırsın. Men de en güçlü adamım da seni kurtar bilmez. Seni hiç kim alıp çık bilmez size. Götün kısı oturdu da Devlet Baykanı'na. Yani gep şu. Oturdu. Şu dokumentler Devlet Baykanı'nda var mı? Ba. Şu vaktin Devlet Baykanı birinci nomere koydun da düşmançılık spisini. Hedir Devlet Baykanı'nın hemen düşmançılık ettiğinler Devlet Baykanı'na geçtiler. Yok, onu hiç kim etmez. O senin vatandaşlık önemli grajansız var onu. Onum geçtim. Ne sebepten? Sana peskili ettiler, sana agent ettiler, Nur'un agent ettiler, ona ne sebepten? Navrat bizlere yaşlara yol ver bana. Ben şu senin benden kişisin. Sana paddeş gitme, sen yukarı çıkıp dursun. Yukarı götürüp dursun. Sana paddeş verip ağız değil olup paddeş verip yukarı götür bana. Daha basalı, yok edelim. Çıktık ağız diyor hemimiz. Türkmenistan'ı çok haramda yok etmek için. Paddeş gitme. Ne yapıyor etmeyeler? Adam New York. Yine şöyle adam şey. Manga edip men seni suda verecek, neyme verecek, plan edecek, neyme suda verecek, neyme için misal için neyme ettim ben suda verir yani. Ha? Neyme dersinler lan oğlum neyme edip plan da attır var. Neyme ettin sen suda verir yalık. Var yine versen verdi. Şunlar var ha Nuri. İçleri kıs ya Nuri. Sen şunlara burada deyip gürlet ya. Düşünüyor musun? Bunların üstleri yanım yok. 5-10 adam olup oturuyorlar. Krediyalar senin. Kime gerek o size o? Kime gerek? Кому вы нужны? Кому нужны? Вы не интересны. Вы уже не интересны. И не будете интересны, так как молодежь нуждается в новых лицах, новых людях. Tədə yüzler, tədə adamlar gerek. Doğru değil mi Nuri? Правильно сказал. Doğrudan biz var ha. Talip kavat fikir ediyen ha. Şu çok soğuk beğen yalarım kadiyen bana. 100% o ağam men. Bunların bar maksadı şu Nuri seninle gürleşmek isteyenler şunun için. Men üstlerime lele olar. Nuri Hudayva. Просто bir efirde oturuyan ha. Ağzından 15 sapar adım tutuyorlar. Ağzından tutamaz o. Onu geldi kaldı geçelim lan. Alo. İlgi. Evet. Ya kapatıyor. Şular Nura bırak 2 ay sonra açacak böyle değil mi? Nemse yaptın şu işi edecek böyle. Nemse yaptın niyetin ne bulalım? Niyetin ne mi? Hem mesela diyecek ara en son çıkan adam Dursultan Takanov. Kanı şu dedi suçara. Kaçında ben advokatımla görüşmem dedi bana deyin gep şu. Ben şu gepte inanmış ona. Meni ulu. Bana da advokatımla tutamak advokatımla bana jangatı görüştür. Ben ona aytman geplerim ba. En bercim sonra neymenim ba. Dokumentini koşu geplerim ba dedi. Meni danım alca soramış da şunun danları bana attıymış. Sana mı ayttım şu? Sana özünde, sana eminle sana jangatı ayttım. Ne işte ayttım.
Onu hem geçtim. Nem bulur özlerine o vişi huy baştan da vişi huy fikir ederler özlerine. Nem için? Evet. Nem için özlerine vişi huy hasap ederler. Nem için özlerine akıllı fikret aytdın bir söz ver belikleri de bir gedeklerini yaplaşalydın birimiz gurlap durmaly bir döwlet bayhanyny efirden deyip dursun öne var harflar. Hafta geniyalık etenemiz maşallah var. Yo canım yani oturup seyredip qırada sergiye turunda ettiğin işlerin mahluktan beteri işi turur. Mahluktan beteri. Canım ýa-da da Türkmenistanydy burşaýja golaň akdyňa efire girýäňde gurlap görkezýäň. Çykda bar git başyny çek. Yok ol şu var. Dokumentler çıkarmazlar böyle. Da onu tayın men. Sen tarayan bunu Maral. Maral dokumentler gizliğin doğru gömülüp yatan dokumentler var. Men da onu tayın men. Kıyamet kopya Türkmenistan'a. Doğru değil mi bra? Talip. Men da onu tayın men. Tayın men. Bolya gedek berayda risk gayret et bolya gedek ber gayret et. Boşlar tayyar diýer agam. Bir gedekde bar. Aydık bu torcak bolma. Arkadağlık. Mollum geldi mollum. Gaz bir skora. Hedi tam skora vakti. Keleler düdük däl köpüsünün var. Suat edip şeyde bayda maç ne kelletine ettiäk ei bir Saagam kelletine dıymacaklar da ullokan ulunur. Markot kan adamlar da Hökümet pul tolar ödýänler de bir 5 man bolsa bir peýda diýip. Beyinlerini dongdurypdyrlar, beyin içlän ok. Bir ştuk çilim alfan peýda diýenler. Ahirjikler awala köpek ýara. Bilmem Ana ne geldik abno o da geldik. Geldik abno. Şunu men şulady men goýanlar no menden ýalňyş etmem bulady. Könü opozisyonerler şu adam çıkalı ve geldi gavno dip bilýärler. Menem şoň üçin ýazdım. Ýöne ýere goýmandyrlar. Bulady eýem 10 ýyllyk ady. Güneyat bolmandyr o ha? Güneyat bolmandyr gazany bolupdyr. Ýürüýdi. Eliniň bileginiň güýji bilen geldi gavno adyny. Gavno ýalam diňe gavno da atlar aýdýa. Men passa wetjek boldy Nuraga. Men passa wetjek boldy. Ha, başga bir pasta etdiň gowzat ýatdyň. Ha, men ýatdym. May vermem. Evet. Ne vardı? Ruşen Kulif tip bir oğlan vardı. Men Waltynda aýdan men tanayan, meni iderleýänler, bilýänler. İstanbullu Fikirtepe'de ýaşaýakam öýme mihman gelen bolup bir hram oýulan alsaklap Türkmenistana gitdol. 17-nji iýullo 2021-de o wagt aýda bir sapar reis bolýardy. Şu aýda bir sapar minilýän reise şuloğlan ne edip ettirip Aşgabat'tan ondan bundan karoçom şu minni şorayha 16. iyul günü men öýümde mehman olup gitdi. Menem ine şunýalyk efire geldi, ýüzüne açyk geldi şolovlan Ruşen Kulif. Oňam togra tam bar YouTube'larda şo görüňlerim bar. Soň men ýüzüm aýraýda ine men nämetge dat diýip uğranan men oňa aňdym o adam däldigini. Çünkü sen ýüzüň açyk geldin, ondan men näme üçin TikTok'da gurlanda bolýa, YouTube'da goýaňda arhiw bolýa çünkü aýraýda diýip. Neyse şolowlan bir gün ýanymda otur mihman bolup 16. ýyla menne bolup gidende suwmyzy akşam suw ýokdy öýde gije tagat 10-11 torup gitdik de 5 litrlik içilýän suw satyn alyp geldim Gaptalky marketden. Işo suw eýem irden içek bolamyzda içine bir dat goşulupdyr. Zakkun ýaly. Tagamy içine goşulupdyr. Näme goşulupdyr bilemok. Eger zäherleje bolsaň diýen onuň tagamy başga hiri bolmaly, ýani bildirmellerler. Bilemok amaturny bir iş edýär ýöne şo suwy näme goşulýar. Soň iki çüşede vodkany goýup gidýär haladynlykda bilen o zatdan habarymyz ýok. Soň 3 günden soň onu görýäs, olam şonýalyk zäherlenen. Edil şolowlanyň Ruşen Kulifin edip giden zatlary.
Bir daha onu ananıp öýümde mihman allyk. Onun şol bir gün näşe geldi gawny o bilen gürleşip oturdy. Ýani men öýümde kameradan şeýdip yüzbe-yüz geldi gawny o bilen gürleşip oturýar. Ondan kameran şeýdip maňa öwürdi danym am tanýanmy şunu diýdi meni görkezdi bolan. Ilka tanamadyk saran boldy. He bu olanjykmy TikTokda efir açyp dadyp görän men bolup göwn etmedik saran bolup edil şo. Talim aýdy şeýaly hiç kime göwn etmeýän ulumsy tekebbir bolşuna da. Ay şeyden bolup men soň şol olany meni de herläp gitdi. Imenle şoň bilen gepleşip görün. Soň Rowşan Kuliýew diýilýän gepleşip bolandan soň ay şu hökümeti ýykmak, rejim agdarmak görüň. Şol taýda soň neme diýdi Rowşan Kuliýew? Ağam diýdi maňa diýdi şu näçe $1.000 pul berjek diýä Türkmenistandan informasiýa urassaň bolanýa. Şo Rowşan Kuliýew diýä. Men ýa-myň pulunu alyp kidad edaýsem mükemmel diýdi. Maňa şey diýä. Anam şu pulunu alyp kidad etjek, pulunu aldyňmy da informasiýa Türkmenistana baraňda men ýa-myň kidad etjek pulunu alyp diýip. Şo wagt men näme üçin diýen 2021-nji ýylda şo wagt Türkmenistandan informasiýa berýänler tapylmanýar. Gerek sag bolsun bize nähili informasiýalar akyp dur. Halkyň ynamyny gazansaň informasiýaň özü akýar. Taliba bize akyp dur ýöne haçanda sen nenadёжный adam, ynamdar däl adam bolanda sen puluňa da tapaň ok. Sen puluňy alyp sen kidad edip goýberýärler şu haramzadany. Gerek 2021-nji ýylda puluny informasiýa gödülýärdi Türkmenistandan. Ola men şunu kidad etsem mükemmel diýip. O Rowşan Kuliýew diýilýän ýa-ni kakasyny türmeden çykardy. 2002-nji ýyldaky Sanjar wakasyna gatnaşandan arasyny türmäge giren bolup çykdy şoňam kakasy. Şol Rowşan Kuliýewiň kakasy. Bolup türmäge wasylan we şol ýa-ýakynna 2021-de çykdy. Значит, kakasyny çykarmak üçin Türkmenistanyň hökümet tarapyndan işlenen biziň aramyzda Sokolun agent bolup çykdy. Şakal sen bilenim habarlaşar. Wagt saady ýoňda durun tek Rowşan Kuliýew. Şol adamynyň şuň bilen kontaktda bolmagy we gidip barýakda menem zäherläp gitmegi belkem muňa meli wam kadip men çaklaýan. Men o taýdadan pikirlenýän muňa meli wa bolup biler. Şol olan şeýle beýle dawai men plança pul berjek şeýsen diýen bolmagy mümkin. Näme üçin diýsen Türkmenistana barandan soň şartlyk şeýip Bianca Rowşan Kuliýew haramzada otoň gruppadan bir ýerden jaň edýärler maňa. WhatsApp'tan ýa Telegram'dan ýadyma düşen okşawyn. Şu meniň suwumda zäher çykany çykmany soraýar şartlyk aňardan. Menim ejem palan edeniň haram dölmen sen etişmeselet diýip töwün ýanyma. Bir gawatlaşaly senden aljak armadyr diýip şo Rowşan Kuliýew diýilýän bilen. Men oňa ynanyp gaýtam, bir sanak diýip beren maýkam berip görüp Türkmenistana barsaň maşgalama gowşur şunu diýip. Ýani çünki gelinim o Türkmenistanda diýip we şo gelip beren maýkam hani meniň isim hani men maňa çünki kän aýtjak da bir gelip beren eşiňi gaýdýan wagty ulassan. Eşiňi Yeterli 20. Yo, indi şonu ýalak diýip men nemetdim. Eşigim şo gowşur diýip onam gowşurmady. Inha ýene biziň arkamyzdan gıýbat edip görenden biri şu pis tapar diýär, suwam pesi. Şo Kahraman Kadirov wa, onuň şu Weiss wa, onuň bir ýene Umit Kelsin var, bu Gallanjadaky meni görüňe diýämiş neme diýip. Näme diýämiş? Aýdýa bir iş ýerine ýa-ni ýaman gruby görledi bolýan diýämiş. Men özüm utanyp gitdim o diýämiş. Sende utanç barmy? Utançdy. Utanç barmy sende? Utanç bar bolsa
Men yıllap gelinime çağalama gowuşup bilmänýär. Sen heşelle kakıp şu taýdan İstanbul'a meniň gelinimiň çağalamyň bolan ýerine gidip barýakan jaňlaşyp, habarlaşyp, näme äkitmeli zadyň bar, näme gerek zadyň bar diýmedi adam sen. Daşy gidip barýanyň aýtmady adam sen. Soň men haýyş etdim onam kyn gören bolup. Senin bilen ne şu gelli gavno Kakamurat Kadirov ýa-da Azat Seyitguliýew bu Umid Hally fiýalaklar bilen men size bir zat aýdaýyn. Bular bilen diňe iýilçip keyp edip pulun bar bolsa pulun aş dostlary. Başga hiç zat da bular. Telefonum ayırsın, kameranı ayırsın. Kamera almasın. Azat Haytbaýew diye aş dostu. Halmurat Tüýünow. Şurada hiç açanam size ne dost, ne eginleş, ne yolloş, hiç nenem bolmaýar. Men size aýdaýyn. Näme üçin diýsem, bu adamlar bilen biz kän ýol ýürüdük we hemmesinem finalardan geçe gelýär. Nura, sen biraz sorajak bilen gala. Yani sözün bolun bağışlaydı. Şu olan hemmesi näme üçin çıktılar? Halk üçin çıktılar. Halkın ortasına düştüler. Şu sizler aýdýarsyňız. Daway çıkalı. Näme üçin şu olanlar hemmemiz size deň düş, bize deň düş hemmesem. Näme üçin ağzı birlep, daway çıkalı halk bolup, daway çıkalı. Onam geçtim. Geçen gezek Weissman Türkmen oğlu var ya. Sen dedin ya, bu dedin, sen burada gurladın da ettin ben detaylı girmeyin de. Gurladın da ettin, ben Nur'unu seyretsen ecisinin planı çıktı, böyle çıktı. Kakamart'ın efirini şu gibi ettin. Geçen gece bunu 2-3 gün, 2-3 gün önce geldi, hemen kız geldi, talibe, yaş oğlum bu informasyon neden alıyor? Kazi oldu çıkardı. Sen şu an senin şu efir dedin. Sen ne yapıyorsun şu oğlanı kazi oğlunu neden biliyorsun? Takaz et biliyorsun mu şu da? Men onun efirine yok ha. Yok. Vice var şunda. Şu hemen kızı vardı. Sen takaz et biliyorsun mu? Gözümle gördün mü şu oğlanı? Ne kazi olduğunu? Ya eşittin bir yerde. Ya bizim tuttuğunu gördün. Doğan bolýalay goýaýdan ha, iş başga. Ya sen bunu soraydı sen. Maral, sen qara. Halka şu düşündürmen lazım. Halka näme çeýnäp ýutdurup berjek we halkyň haýsy bir diýenini ýumdurjak. İtak tertip adamı kellesine ikiye bolmasylar, bir bölsünler. Bir taraf bolsun, iki tarafy oýnatmasynlar. Halka bir gede gaýt özü bilsin. Bollu şu aýdylly halk tanajagyn tanaýa ýöne gelýän. Sebebi wala döwürýän. Gepüýüjü saman çoýak güýjü diýe gaýrat saman çoýak güýjüni. Gara aýal dogan sen Vice tanımıyorsun. Vice ne akurat ne diýip efir çıkarýar. O men tanasyn gardaş gerek ya, goý bir gydyklyat gurulşa ýella gaýrat etbeýtmen ya. Bolýara çıkardım ey risk doğurdan mara ýöne şu burada dinlemedi. Ya şonu ýöne şu bir gaýtalap. Men adamlaryň eşitmedik historiýasyny görüň verdim şu var. Meniň başymdan geçen zatlar görüň verdim. Oturumdan mödüm terede falan galan zady. Men göz getim paýlaşyp bereýin. Onuň siziň özüňiz karar berin. Bizim maksadymyz garalamak değil, hakikatdan o. Bolşuýalaýdyň o, bolşuýalaý. Ýeri gelende men wara özümizden imkan pida etdik o. Pida eden ýerlerden ýöne olar agdam oturjak gele dile çorodyň bolýar. Ýöne özlerine iş düşýär bolyn. Daşy men hoň bir efire gatdym Kakamurat Kadirov. Men niýetin Dursultan tagany var diye. Ama diye $300 ver diye. Sana diye çıkanda diye kömek ettim ben niýe görýärmi? Haçan kelimesini sorap otur ýygyny öýdem Angliyada ýaşap tonuşdurdy. Şey diýip oturan adamlar bilen ýene de bir efirde oturup äpbedejik bolup bilýärler. Direlsme bir diýerim. Men seni söýýän niýe on? Kanaka söýýän men. Tiz Allah sana şükür. Haýsy tarapdan kanaka söýýän men. Pis tapar suwpeti. Deňetmen duz etmez pis tap. Del tapar molla ölüň näçe bolup durda bolan qam. Ay bolýa. Utanışdylar. Ýöne geldik abuno. Aýalyňa eýçikýänmi?
Başka da diýen mi ya tapawdy yok bire çıkalım mı? Eger özüň eçip bilmän bolsaň. Bire çıksaga bir aýdaýyn men sana aýdaýyn. Yani kaliýetde çıkartdy. Kaliýet bilen ýe çıkar. Ondan soň bir giden maralyny uşap tölemeli bolsaň, soňdan 7 milyardyňdan kän eýtilmedem laý bolyn. 7 milyar dollaryňdan kän eýtilmez bolyn ýöne. Yey, bu sonuçta 7 milyardan var diýdi bolyn, adat gaýt başdan, eýdinden urak gitdi. Hal münasibetini çıktılar zanim derrov interdiktiler bağım kadik. O dokumentte 7 dolar var da görürüm giden olmasa görkeden dokumentler bunlar. Şolar ýaly maşenlikler gelip bizleri absürda diýen olmay bizleri borda. Allah azza. Ayağa kalmalıgan urağım. Yo. Yo, ni şiraydın ödün adamlar. İntak bir Wikipedia dälkä şolar ýaly yalançylyklaryny görüp oturýar. Şol adamlaryň şolar ýaly oňurgosuzlyklaryny görüp oturýar. Yani mertebeli adamlar ýurdun mertebesini beýgeldere. Mertebesi pes adamlaryň ýurdun mertebesini beýgeltmek ýertir bu. Ki şundan beri tanıdı Bush'tu. Prezident tipi ana. Bush'tu. Prezident. Sen kim saýlady sen prezident? Kaçan boldun prezident? Tonuşsuz 70 yaşap aňydan muhi dasturunu bir akıllı adam ýokmy kaka ata o prezident däle sen şu wagt wibra da gatnaşmadyň niden prezident bolýan o aýra ony diýip wibra maslahat beren bolmady aran. Assalamu alaykum. Demek dasturunu maslahat berilýänmi ýok diýme. Wa alaykum salam. Yaxşı niyet yarım döwletde goýanlar da. Qur'anny gowmaýadylar. Şükür daya. Mollum sen näde? Ýejen. Ina aheredin. Käbirleri efirlerine 10 adamcık, 20 adamcık aly bilen oklar. Tapy bilen oklar, görüljükler. Biz bular bloklap koop bir adam. Näme diýjek bolýak diýen? Nur ýaýynyň başyndan bäri şo mollum. Mokladım dara şu taýdan. Bloklamakda nemeden nutkasyny alýan. 6 account da şu bere ýalak bol. Bakın. Asypdy şu taýdan meni. Sizin edýäni işin. Mara. Ýok ýalak. Bloklasaň gelip durýarlar. Bu görgüller şimdi bizim bloklayanlar mı? Gayret edin, anhasu pestapar pis grup dördüllü. Oturuyorlar, tügölüm öz arasında gep kıybat, o an heleyi gep heleyleri, ellerine çiğ alışıp o planama deyipdir deyip, planama beyipdir deyip, o planama beyipdir deyip. Şu gep heleylen barayın kanalına, oturun kıybat kakıp neyme kovuyatan molun geliyen da iyi Savret. Kow yerine atırdım ece. Haksız. Ama arkanda kol pila diýen urutykynodaki o dörserýän pila var, sonnaky adam maýjyla berýän. Ýadyňa düşdüm şo. Okey. Geldik abno. Adam odan XMG harptan. Marlar adam gowy tutar nuraga gg dip yaman gowy tutar maryn kılar. Bir dada so men beýdip siziň adyňy tutdum zat diýip bara örgökden gelip degen. Görmäň o. Meni häzir urýan o wagtyny 3 aýdan soň 2 aýdan soň eşitip başlaýan. Haçanna ten kanalyňdan zatdan prosmotorlar peta gaçyp dal edip başlanýar. Onda görüp başlaýan tagamyny. Häzir görüň o. İkinci denem var git elinden esasman çekte var Birleşen Milletler Guramasynyň gün prezidentliğine o çıkış edýän ýerine çıkış etsene geldik abno. Prezident aýtýan o. Şo taýda aýtsana bir de var şular agent diýdi. Men özüm işine aýlyk töleýän diýdi var. Maňa bildirýän zat ýok. Mendin üstünden purpo tutarına geçip giderim var. Üstünden gülüşär. Nur sen bundan soň videolarga burçuňa barlar Nur diýip ýazyp goýsana. Yani kol gelip durlar, kol soğum gelýär, blokda soğum gelýär. Bal var diýip, baýnamy balçy Nur diýip goýýar.
Kimi görsen, Nuri, kimi görsen bir de suda verecek olup böyle. Bir idare ettiler seni. Eçek, barın berin de nemi gurulayanız o, berin. Bermedik namarttır var. Suda verin, FBI'ye verin. Berin yine berip bilýän bolsaň, näme? Etjek adam aýtmaz, aýtmar eder. Ýagdaňyza da näme edip bilýäňiz o? Allah'a şükür bizim hemme yerimiz arasadır. Doğru değil mi? Oo. Galakdyňa bara, üýrüp bilýär bular. Başy işler döwlen. Jugam owadan ýürýär bular, ona maň oranaga. Medir abi kardeşik. Eçime deredi. Boş tarı, aydı bakın erkek yağlı. Yok bana näme men düşündüm, näme üçin tuğda verecek diye. Men şol halmra feýünüň gyýdyna sorag berdim da, siziň şu hakyňyz tarapyndan zorlananyny hakykat mı diýip bolýan, şoň üçin tuğda verecek. Ýa näme üçin men sorag bermeli, näme sorag bermek gadagan zat. Nuri, bular wara, Nuri, men aýdy otyna, olara ne halmradan gyýdy, hiç kim gadakda, bular prosto PR etjek bolýar, garralar da uşu içleri gysýa bilýän we oturýarlar, onda meş adam bol. Bular içlerine gysýa isleýärler ki, bizim bular çekeli, şolar bardy. Sen hemme da vatandaşlar, bular gatyk o aktörler bular. Yaman o aktörler. Birazcık vнимание verseniz şular görersiňiz o näme bolýarly. Muallim gapyny kakya, muallim. Gapyny kakya. Muallim gapy. Bir gapy. Be, ben göremeli bir şartlygym bar. Lojny informasiýa diýýär taliben. Ödüne blogger diýip. Ödüne de blogger diýär. Bloggermişin ödü. Ey, blogger sen ploter edýän adam başga adalerden o. Plan ber bar. Plan ber. Bloggermiş. Başga bloggerler şatlyk gelýärler sözläp bilen okda bilýärmi onu? Başakdan her kim 180 adam ma şatlyk şeýhif näme? Aşakdan ýazyň sana. Tampon. Blogger diýip geldi. Mene tampona zamulmara dözjek gäle her zaman. Erkekliň okaýmy? Zalka tamponyň gowy ýerine. Yok, arka taraftan dıkılyanım var ha. Ne beddirse. Ay ona da inge safıca yerlengde näme gerek onu şu taylan olun. Bäze ýer ýatdyr blogger, puýogger diýe. Plan bir diýe, bir kazol diýe. Bir klan tuvaletdi. Geçi. Şahtyk kazol agent ýalaka. Yalaka o gatermek yalaka. O. Karol şahtyk diýen şahtyk nemeleri var? Nemesi. Selamünaleyküm. Yoş. Şu reaching ödü bolaýmasa şu şahtyk ödü bolaýmasa. Aleyküm salam Aymurat. Umutma. Olmasanız vatandaşlar, hoş geldiniz, täze gelenler. Yatan yok mu vatandaşlar? Bize en tek yanılar. İkindi vakti siz maşallah uje. Arkadan Serdar geldi. Adın başını yiyipin. Yine yankıdaşı. Kesel oğlu, dümeği ala orada virüs o bir diye yer o bular. Sümük alak kol para, ay sümük diyana men olur. Sümük alak kol yelmeşyalar giden o. Talip Ama arkandaki yadgayın ayırda yerine pila dipyat koyan en govel şöyle emme dünya tanıyaz. Pila da, neci adam diyem. Geldik bunu. Ağzını açça, ey şov adam. Nime tutulunu, Farhat tutulunu, şonun maňa ýüklejek ýaly etdi o, emin näýän. Biz diýen, biz efire gelenler bilen ýa-da aktivistler bilen näme şeýdip inha men pasportum, inha men plany diýip görleşjekmiz. Plan adresde ýaşaýan, o men plany şeýdip tanışýarmyz. Kabuttu biz her kimin nirde ýaşaýany, näme içýäni, o kim bilen görleşýäni, nirde gelip näme edip görünni biz bilýän ýaly edip
Ýöne bize tutturup gidip oturýarlar. Bir zat bolýar. Soňam diýýärler Türkmenistan'a halkara guramaları tutma gorkýarlar çünkü olar izarlanýar. O şu zatlara bilýän bolsaň, onu ne üçin bize informasiýa berip bilmejekliklerini aýdan ok. Bilýän onu. Yani iki sözün birine de gabat gelen owa. Biz daşy hiç kimin nirde ýaşaýany men hiç açan bilemokdum. Farkat tutulanda da şonuň Ankara'da ýaşaýam ýa İstanbul'da ýaşaýam, nirde ýaşaýany bilemokdum yani. Soň tutulanda soň aýtja olanlar ol İstanbul'da ýaşap ýördi. Bilemok yani nirden bileyin ki maňa näme, nirde ýaşasa şonu ýaşasa maňa näme. Men o wagt Ýewropada, Polşada men näme üçin gyzyklanýan ki nirde ýaşaýany bilen. Eger men biriniň nirde ýaşaýanyny bilmesem, kim men näme üçin sataýyn? Bu ýoly biz döretdik äre, geldik abno. Şu ýoly, şu aktivizm ýolyny men döretdim esasana. Nuraga seňem kirleň agykýan zatyň. Tapyp alanam şu teret şu ýoly bar ha. İstanbul'a gelecektim men Dubay'da kam Bayram Allalif bilen o Dursultan bilen Samsyk bilen birinji ýerde gepleşemizde normalny gepleşdik, ikinjisinde ýam töwüşdik. Şo wagt bildim bu ýylyň any normallygyny. Ýöne elimizdäki mümkinçiligim şol näme etjek? Oňa däli diýsem, oňa küýkü diýsem, onu hiç kim bilen ýöräbem bolany elingdäki mümkinçilikler şoma, o sen şoň bilen ýöremeli bolýan mejbur. Ýöredik bilen. Hanni zıngınlı musur bolup kaldylar. Çünkü näme üçin? Şolary şu ýola sokan men. Dursultan Taganowa eden men. Bayram Allalif ta bilen görüşüp Bayram Allalif daýyny derne gaçdyk o derne gel motordan düşür bilmedik o. Gelo bolo no dip men günüdün ortany derne üçin kiralyk yer gözlep geldim. İşim taşlap, bari işim şul edip. Soňam derne gaçylandan soň Nuragam ay sen siyasat bilen dernek kisi bile bolanok sen dernek başkanı bolmalylar sen ýöne agza bolup oturmaly guruja agzada da bolmalylar a bolmasa adamlar gorkýar diýdiler. Aýdyşyň dogry bolsa diýdim başarýan diýdim. Şu derneň diýdim stoluna çendim men götürdüm geçip barýan o kağıtçılar bar ha kağıt musur çöpleýänçiler. Şoňa 5 manat berip stoluň uluýundan tutup bersene diýip ikinji etaja şo stoluň neme başkanyň masasy bar. Olam agyr iki bolup ıkylap ýokaryp galdyryp. Ýekeje adam ýok ýanymda şoň stoluny ýokaryp galdyryp mana daşy. Geçip barýan ýöne arabaça haýyş edip şey diýip galdyrdym men şonu. Şolar ýaly edenim bolsam mesele dälidim halkym üçin eger siz hemmeňiz şu pikirde bolsaňyz pikiriňizi hormat doýan ýerimde gira çekildim. Çünkü adamlar diýdi siyasatdan hem siyasaty gurulasaň hem bu netsen gorkýarlar diýdi. Onda diýdim muny Dursultan Taganowa da diýdi soň. Bular ýa akylly bolsaňyz diýdim. Men TikTok açyp ýörkam, derne aşak görüp ýörkam, aýtmaly keniňiz daha diýdim. Derne açylýança garaşmalylar diýdim. Uraga mun etseňa, soň derne açsaňa bu sen uje TikTok. Çünkü men ekranda TikTok açyp tanalyp ýörnüm wagt. Derne açyp tanalyp ýörem. Yani hiç taýt etmän dernek bilen tanalan bolsam başga gururum. Men siyasat bilen şu ýola çykyp tanalym ilki. Dernegi soň gidip barýak gaçdyk. Oturan bolup maslahat berin bolýarlar. Ne öň bilen zokmy diýdim men siyasat bilen meşgul bolup ýörerim. TikTokda efir açyp ýörerim. Hemmeňizden bilýäňiz da diýdim o. Derne açamdan soň maňa akyl berin bolýaňyz diýdim. Gorkýanyňyza gorksunlar diýdim. Ýöne men o ýoluňyzy tasdiklamok, ýöne men siziň diýýäňizi köplük bolanyň soň demokratiýa hormat goýup gira çekiljek diýdim. Yani dernekden çekiljek diýdim. Ýöne siýasatymy dowam etjek diýdim. Siz dowam edin onu diýip. Ona men hormatlar bir aýda ýetmedi. Täze men almaly boldum. Derne aşak bolamda Taganowanyň ýok men bu derne o nemeden mok diýen ýeri bar. Men dogry hasaplamok. Derne aşdan siyasata goşup bolmaýar. Bir ýerden eşitipdirler. Jahil ikilikçi
Derne açtan siyaset edip bolmayara, yapyalara. Yok mine näme mok diýdi. Soň derne açtyk. Nowruz bayramçylygyny geçirdik. Tuğlama sağ olsun bir giden yerlerden gollar. 9 sanak boyun soýuldy şonu nahar payladyk. Timuçin Yıldız'ın kanalına bar. Şo dernen nahary. Timuçin Yıldız Türklön kanaly. Şol geldi kamerasy bilen. Ol öz kanalyna paylaşdy. Şondan soň gördü, bu taýyp 300-400 adam geldi. Gaty gyzykly boldy. Soň dernege görülmeçilik başlady. Gelesleri gelmedi, özler açasy geldi. Dinan sagan mara. Şu bizim aktivistlerimizin içinden esasen levap toporuna başlar yani häsiýet. Görülmeçilik babyrky aňar baş gollugy eden onuň hemmesini diýjekkä içinde gowlaram ki ýöne onu gitdiýärlerde soňundan özler atjalar ana. Soň Taganowda şeýtda gitti de öz oturdu başga bir dernekde. Men bolun dernege bir tane ayal maşgaly tapman geçtim. Bir tane ayal maşgaly tap bilmän geçtim adam. Wah, men ýerde kimkem şonda. Ýokmuňyz da siz. Ýok. Wah. Owa gözüňiz gördü, kulagyňyz kerdi, lalaňyz beýpen. Owa sen tanan bolsadym ödüm gelerdim da. Ben bilýän. İstanbul'da Kadıköy'de dernege açyp hem çünkü şunu diýdiler de biz dernege açamyzda bir öň dernege açyp görünlerin bir de kömekleri bar diýip maslahat berdiler. Çünkü biz siyasi parçalarla duşmaya başladık dernegimiz bilen. Çünkü dernek bolsa duşup bilýän, dernek ýok bolsa duşup bilýän ok. Onuň baranda soraýarlar seniň näme çagdaň bar. Onuň sen nirde okudun diýip, onuň bulan içinde de diýdi gyýdy maşgalada bolsun diýdiler. Çünkü dernek diýdi jemgyýetçilik gurama diýdi bir jemgyýeti tutuş önem etmeli. Mene gelýän 10 minutdan teslim ýapaýyn. Bolýar. Yani jemgyýeti temsil etjek bolsaň, araňyzda gyýdy maşgalada bolsun diýdi. Onuň men şu gyýdy maşgala tapylmän enejan Salihowa bar şu wagt Şwetsýa gidip o maňa arlap sewip oturan bir samsyk nemämiz. Şonu tapdyk. Bolum kipdini köp o bir ütülen towuk ýalak özüni alyp barşam ürkök. O Şwetsýa geçip gaplan boldy. Bärik geçip gaplan boldy. Kipdini köp ýören bir gorkok bir hussupes bilýärmi? Bir bolýar hussupes özüni nemesi bolmaýan ýören. Ya Şwetsýa geçdi deýni kurtoyara bäre boldy. Onuň gaçyp saçyp ýören bir gözleýärler bol muradaga bizi Ýewropa çykar boldy. Yüzümlerde muradagyň kellesini etini ýenler şu. Şu ýola çykdylar danim. Nem Ýewropa geçdi, o direliş hem şeýle. Çykdy Ýewropa, hasam meter kurtoy boldy, mert boldy. Onun öňüň Türkiýede bilýärdi ýani azakanna çägini. Öňe men pikir edýän bu zatlaryň hemmesiniň geljekde hasaby bolar ýani. Kim näme diýenem bolsa, ýerde näme goýunem bolsa. Men pikirimçe şu zatlar üçinem şu rejim ýykylar bir gün. Ýeminle şu zatlar üçinem. Bir gün ýykylar. Çünkü bu taýda bir giden edenetlikler boldy daray. Ay men köpürden geçdim diýip her kim ak gelse de, gara gelse de samrady. Şoň üçin men pikirimçe olara minni etik gün ýüzüne çykmalym kadýan. Yo birazcık gayret eden goýanlar kynçylyk gülerçilik günleri bilin yani. Sizler pikir etmeň biz bu günleri ansatlyk bilen gelmedik ve şu bilýärler bir dogry ýolan bilýärler. Nämeseň näme boljagyny bilýärler diýýany şonu etmäge gayratlary ýok, mertlikleri ýok. Mert görkezende de görülmezçilik edýärler. Hakiki mert görkezende görülmezçilik edýär. Men mesal üçin Kaka Murat Kadyrow halamasam
Men dedi Türkmenistan'a gidecek dedi. Bana dedi kolluk gerek dedi. Benim berce ağam dedim, erkekçe dedim. Ve men yürüyüp de şoň üçin video da çektim yani. Ne için siz dedim özüňize Interpol'u gözläp bersiňiz. Onu özüňize ýurda salaňyz. Onu sizin Interpol'u gözleýäniňiz ýalan. Onu ähli Interpol'u hemme gözläp bersiňiz. Hemme şu gözläp beren adamyňyz elçihana Angliýanyň elçihanasyna ýutupjam meni Türkmenistan'a gidecekdik. Sene maňa atbet beren ok. Onu senin Interpol'un ýalan. Türkmenistan'ın Interpol'u. Kim men şol urda da video çektim yani. Men ağam seni gollayan mıydım yani. Men adamları halamasam ideyesi boýunça hereket edýän. Şahsiýeti boýunça da samsyk gurlan ýerini men gollamok, dostum bolsa, eňleşim bolsa ki bolmasam şeýle. Menem bir zat ýalňyş etsem menem gollama. Näme üçin gollajak yani fanatizm gerekler bu taýda. Biz bu taýda futbolny komanda neme dem dowada orada. Biz bu taýda ýurdun bähki bitleri barady gurulmaýar. Şoň üçin hem gollayan gollasyn, gollamaýanam gollamasyn. Ýöne bolmasa şeýle. Bularda öyle fanatizm var. Indi öz aralarında da samsyk gurulmaýsalar, edro näme üçin beýliden aýdýan oklar. Çünkü pis yani, pis tapdyr. Olaň arasynda adalet näme işlesin? Ya hakikat näme işlesin? Näme üçin beýliden aýdýarlar bir-birine de. Ýa ana risk fo aýtda o taýda diýe şolary näme üçin şunýalyk informasiýa gelýär näme? Anam gazandy hawa elbet satma anam gazansa. Anam gazansaň sana da gelerdi informasiýa. Sen diýmek anam gazanan näse? Diýmek menem men maňa da käbir informasiýalar gelmän talip öýlen bolsa ozda şu talip anam gazandyr näme elbet satma. Aslında onu bileniňiz biteniňiz Nuran. Näme sizin o? Kim görsen Nuran'dan üstüne yapışacağınız o. Onun ne etpanam gelsin bana. Men şu yolun en pis yolunu geçtim ben ara. Şunça efir ettim. Şunça efirlerin içinden öňüme getirip goýup biljek ýekije nemäňiz bolmady yani. Bir näçe ming sagat boldy kara men bilem sagat sany jemlesek de efirleriň sagaty gatken TikTok'da gurunlar edip YouTube'a yüklenmedik bir giden sagatlar var. Yani hemmesini alıp onu wagtym bolanok çünkü her wagt ya kanalym ýapylýar almakam. Indi bir şunça gurlan adamyň ýalňyşy bolmazmy? Gep adama argument getirip aýdylar. Geplen adama bir argument getirip aýdylar. Diňe odaşdan oturup yok agent. Men bir zada göz ýetirdim adamlar. Şu ýolly siz näçe ökde bolsaňyz şu surat aýraýan migad edýär. Şu ýolly adamlar näçe ökde iş etseňiz, näçe ökde ýöreseňiz size agent diýerler. Men size aýdaýyn. Şeň alyp barýan işiňiz şeýle akuratna, şeýle ýokary hille bolsa size agent diýen ekenler. Çünkü özlerinin başarıp bilmeyecek zaadını başarayan sen. Özlerinin edip bilmeyecek işlerini edýän sen. Meyve veren ağaç taşlanır. Nuri meyve veren ağaç. Meyve versen taşlanýar, ama bu sana at goýarlar agent o. Tutnaman hani. Agent diýeniň adamyň näme üçin bıçaklanýar? Agent diýen adam. Näme üçin ýerinden bıçakly biri bar ya? Ya da agent bolýan bolsak, näme üçin biz türkmen halkyny aýaga alajak bolýar? Ayagal diýsediň özü gaty hoply ýani Türkmenistan hökümeti üçin. Ayagal monisiýat hawa Türkmen halkyny. Gaýsy agent öz oturan hökümetine gulluk edýän agent nädip halky ayagal ýalyk çağırışlar edip bilýär iňwerkisi. Suko beýnsizler. Men size aýdýany Vice, Azat Seyitguliýew ya geldi gavno. Ya bular yine Sanjar Bakas etjek bolýarlar. Bir zat etjek bolýan bolin, şunu etjek bolýarlar. Adamlary anam gazanjak bolýasyna. Gelin adamlar bizden jaňlaşyň, biz bilen şular ýalak çünkü efiri
dostum dinliyor, düşmanım dinliyor. Biz arka tarafta gurumlar edelim dedim, arka tarafta yürüdelim diyese, bir de molori bir üç adamını bir grup edip, üç adamını bir grup edip, şonun için agenda ma olsa, üç adamını bir grup etken, şu dine üçlü birbirini tanıyar. Mesela çünkü üç tane marlı olsa, üçlü birbirini tanıyar, bollu. Marinin başka yerine akısını, o üçlünü birbirine çatlayan. Bar şu bir agent çıkayana da belki grup bani o bilen o sen bilen. Şeyde riski düşürüp bolya hemen ştayda ayrılmazaklatları şolorların maksatlar bolya. Inni buloro şular yalak diýäňem bolyn bu direliş çok gosu bulun informasiýalaryny alıp hökümete berseler näme bolýar? Awo özüm bunu yeni Musurlan kanalında Kakımat Hıdır Fiyarım tormuzlarım dünkü o 5 saat gidip gelip görün bizim yüzümüz olup görün adamlar awo gellik neme direliş tamsak näme üçin bular hökümete bersin hökümete bermek üçin bu yola çıktılar mı onda şu neçenli bağmış onu değiş maglumat diýip sonra berenoklar dinleşip oturlar çok onyarak bolsun tupoyarak bolsun bere soru. Men häzir şu taýdan bir şonýalak bir zat diýse berjek şu soru näme üçin bermeli bolýar? O näme üçin bermeli? Näme üçin maksat näme bolup biler? Ulun pasportlaryny soraýar diýär. Biz şu neçen ýeke adamyň pasportyny soramadyk. Biz diňe ýüzüňizi açyk jaň ediň diýdik biz. Diýmedik zatlamyzy diýdiň edip, diýen zatlamyzam diýen o edip. Ey Hudaýwa pis tapar o hakikattanam. Sizler var ha, pis deyip yürüyüp topor dörüdün, toporun adam pis oldun. O alın da oturun da geldi gavna onun başına da prezidentinin de oturun şu tayda. Kovalar var ha, men size aydayım. İngilizce'deki pis derler ya ona, parahatçılık manidaki pis. Pis, hapisa pis yani, şu pis diyor. Sizin parahatçılık. Aşağı cevap vereyim de. Yani Nurin açık bolyan zady ayağa alacak adamlara mara Nuru bilen Talibi anamı kaçırıp yatıracak golyalar. Şu ayetlerdim durduracak golyalar olan biz şonu düşündürecek golyas halka. Onlar size yamanlık edecek golya. Age aranızdaki yani näme kurt postunda görünen näme diýilýär şo Nuri? Kurt postunda goýun diýilýär. Görünen goýunlar awa. Şolar. Şonay düşündürecek bolar. Sıkıcı gelipdir bulara da düşündürmesek bolar. Aýtmasak. Bulam açıklama yapmaly bolar. Gidip edarada şu an töhmede tırıp durkan Nuriň üstüne. Nuriň üstüne töhmede tırıp durar şu an. Edara video aç. Bunun içinde bizi pastayanla görüp şunu radyolaşalyň adamlar meni pastayanla görenok adamlar. 7 gün 24 saat meniň efirlerimi 100% izlerläp oturanok herkim. Yani alagadan bir siyasata meşgul olmayan birinin öňünden ýa-da geldi gawrun aýalynyň eden çykyşy çyksa ýa-da haramdady pis toporlar bu Arat Haýtbaýew geldi gawrun bu Kakamat Hıdyrow Umit Halyýew onun kim ýa-da Arat Seyitguliýew Wise account bile çıkışacak. Krisalar çıkıp şolong videolar çıksa da adette ya öňünden gawat gelse bize näme pikir ederler ki? Edip bilenler çünkü tananok, olan bilenok yani. Bilmese hawa şu hölünme hakwa. Bulan maksadam şu bizim alıp baryan yolumuz ayağa alıp revolüsiýa etmek mi etmek? Bundan başka varyant yok. Şu 100% hemmemiz bilýär. Bularım şunu çağırış eden oklar. Şunu koşanoklar, etçeğim onoklar. Ertik gün başa varmasa, ana biz aydıptık. Biz aydıptık ha. O bolmaca onu. Bolmasın diktir aşağılar özlerim. Şutun mu? Şunu hiç kim değil mi yasam? Siz şunun başarıp bilmesin deyip dırjaştınız. Siz maksadınıza yettiniz. Olur maksadına yetip bilmedi. Siz yettiniz. Hawa belki siz şoların öňüne palta boldunuz, zat boldunuz. Hawa indi siz näme etdiňiz? Hawa ne siz olaňyň aýagyna palta boldunuz, ýene boldunuz. Siz näme etdiňiz? Siz näme planlaňyz bar diýin? Bularda da plan ýok. Aýaga çağırışdan başga çağırışlaryň hiç biriniň manysy ýok.
Ay Sancar vakasyny çek bolýar. Kakamra gavnuň iki de buraýdan da. Sancar vakasyny gaýtylajak bolýar. Sancar vakasy bir toporlaryň arasynda dilluşuk esasynda bolandady. Biriňe gen gurrumyz YouTube'da, TikTok'da, sosyal medyada dura we dilluşuk däläbi. Men hiç kim bilenem dilluşuk bolamok. Men halk bilen dilluşuk bolýar. O halka da açık dur el yeter. Ayağa almasak başka yol yok diyor. YouTube'da dur videolar. Men orta sepyen buğdayı göverse göver ya. Gövermese de ya Allah bereket senden yanına koyan. Bolmasa da ay bolon o kendi yanına başka şey diyen de. Bolon o kendi yanına. Ay toprağımda bereket yok kendi yanına. Neyme deyin başka? Men dilli uşak bolýarmy? Gizlilik bilen bir zat etjek bolýarmy? Ýok. Ortada açyk hemmek şey el yeter. Ýöne bara Nur bir zat aýdyn, eger bara IQ-sy 50 ya 40 bolmasa bir normal adam, yani senem tanar, onam tanar bilýärmi? Hani samsyk bolmasa da suda mysal üçin näçe suda edilýär bir adam iki tarapy dinlemek üçin. Men birinji hiç senem tanamasam, onam tanamasam, men geldi käriz näme şonu tanamakdy, maňa talip tanatdy. Bir gezek videosyny atsam, ay bullydy şuňa adam falan diýip bara tanamakdym da. Soň men bolsam ilk olan videosy öňümden çyksa, Nuranna diýse, Nuranna kim käk diýip şonu internetden näme diýip senem görerin. Ýöne men ikiňizem dinläp ondan soň karar beren. Lişin men özüme, öz aramda özüm. Hani muhakeme yeteneği varsa bir insanın, onu şoňa düşüner. Ýöne akly bar adam, dogry ýoluna gider, sen ýoluna gider. Men pikirimçe. Hani bence yani. Ya adam bularam seret, bularam hökümet ýigirenen kişi bolup, zadeden bolup, ana meniň howa teriden dadym şol. İşlerini arasına doğruları yerleştirip doğruluğun arasına birinki adımız boşturup ya da başka töhmet yalanlara boşturup belki doğrularım riske sok yani. Ondan adamlar şunu diýär, ya da halkara guramalar. Bunun agent diýen adam 5 ýyl bäri YouTube'larda, TikTok'larda görüşüp tutulup kapalıp izinden giderler. Gören adam bunun belki informasiyalar doğru mu kanıtın diye adamlar. Şunu adamlar diyen o halkara kuramalar diye belki. Biz diye bunu bir oturan bari informasyasını biz doğru deyip alıp oturuyoruz olun. Bunu yarab informasyonu maydiyana kenabı diye de doğrularım riske sokyabalar. Şunu bizim görüşüp görün doğruluğumuz ablar. Ben sizin YouTube'daki yayınınızda gördüm de Murat Kurbanov. Son Murat Kurbanov'un yayınına da girdik Maralı ikimiz. Yani akıllı adamlar, akıllı başlı adamlara siz dinleyin. Yani sizin yolunuzun doğurduğunu sebepsiz gayet açık prozraçlı hareket etdiğiniz. Hiç iyiliği ne doğru yollanım gideniz o. Bolşyary halkın öz hakkını talap etmegini öwretýäňiz. Mysal üçin Türkmenistanda %95% adam öz kanunyň öňündäki haklaryny bilen oklar. Hiç il bilen oklar mysal üçin. Şoň üçin şonu diýäňiz. Yani biz raýat diýen organ iskär bilýär, öz hakkyny raýat nerden bilsen onu. Raýat bilýän näme talap edip bolýarmy? Ona meselem bilýän-de, han talap edip bolýam. Hemmes birden bilse de maral bar birden talap etse, soň sıçyp galýa da şolar. Sıçyp galýa, onuň bar birden şu adam mysal üçin bir başlyk bolsa bir komnatda 9 sanam şu işgärler bolsa, 9 birden hakyny talap etse, 9 birden iş taşlasa, näme etýär başlyk olar dinlemeli bolýar da. Türkmen halkynyň gözi kördi, onu iş taşlamajak bolýar, aç kalmajak bolýar, bor diýip. Mysal üçin bira tepki görkese, näýiligini bildirse, 8 kişem dym otursa, başlygam näme etýär, o bir adamy işden çykaryp goýberýär, oň ýerine başga berýär. Şo bolýar Türkmenistan durumunda. Şo bolýar. Eger şoň 8 samaly diýilip bilen tesini çykarsa bolan baryny koksa işi durýar ha. İşi durýar.
Şu Türkmenistan'da da işler tapman için aslında seresen şirketler yapıp oturuyor. Çünkü her şirketler açtı Türkmenistan'a o zaman işler köp verdi yeten o hakikaten ama paltayı mağada adam yeten okçulurdu. Ve hazır o yaşadım gidiyor ondan sonra bunun köp zadi уже grev edinýär bolýar. Sonradan oraga işgär ýetenoklar işe ýerjek bolsaň $2000 pulun alyp ondan barmaly. Şonda da boyun alanoklar işgäriň ýetmeýänini. Şundan soň da pul berip giren ma bolsa gara no. Şundan soň da pul berip giren bolsa gara no. Şol adam bilmem. Şu Türkmenistan'da häzir kâdeýde pul berip giren bolsa gara. Şunça efirler açtık, şunça zatlar aýtdyk, pul bermän diýdik o adamlara yani sen tamsyk bolmasaň şunu diýip bolýar ha. Aljaň 6 milyon belki. Aýdaly bir mektepde ya sadikde işleýän bir ya mektepde bir zat bolup işlejek öňe. Senden 80 milyon 1 milyon pul soraýarlar. 1 milyon sorasınlar. Kommunal şuga soraýarlar pul, iň prostoy. Ne şu ne salýaşy? Ne salýaşy? İşemeyip 50 milyona soraýa. O da var işlejek ýeriňe göre toçkaňa meselem ene günnüjük öz başyňa bir ýer berjek bolsa 50 milyon. Başgarak bolsa her hili şol özüne bölüp berýän ýerine göre pul alýarlar. Kommunalninkler hem 800 manat 600 manat aýlyk alýar. 6 milyonun aýlykdan berýärler. Mene şonun bu aýlyk berilen işlemek var. 7 milyon olsun. Nide diyorsun? Topalanna 1600 manat alýarlar aýlyga şolar. 8 milyon alýarda. Aljak bolsa bir ýyl. Sen iş kazanmak üçin bir ýyl birine batrak bolup bermelmedin. Bir ýyl sen biriniň batrak bolmaly. Toýst senin bir ýyl kazananca puluňy birine bermeliň. Şeýle iş kazanmaly. Garakyn berýänine samsyk akyl ýok, bermesin. Bermesin. Men girjek boldum da, Nura, men girjek boldum, mende soralan pul şu. Ağlap bardım bolýan mara. Köpetdagy trap. Menem berjek geldi. Menem girmedim hem de ýoksa yüzüm sarap köçe süpürjek boldum bolýan bolmady. Almady haramdadalar. Sadik pul bolsa bolýar, men elimde nemem ma. Tutnamam ama hakykatdan şu tag barıp şeýle süpürjek diýip men arda ýazyp gaýtdym. Aşgabat şäher köpetdagy trap ilasy iş bilen üçünçülük edýäne. Hava berdiler elime, bazı jaň etmediler. Men aldymda kim kädip bolýar. Ýene şowar adam o. Elim maraş barmağım şey taýyn nursyzy neme atmak üçin. Barmağım taýyn nur engellän. Aýgytladım ýa men ýokaryk çykyp bilemok diýe gel gallýan bolyn. Çağalar diýe habarymyz bardyr diýe bazarlarda dilekçilik edýärler diýe. Çağa däl ula adamlaram dilekçilik edýär habarymma. Ýalnys video gördüm şundan. Browlun altyna sıra şu Wi-Fi'ni pulunu töläýin diýip barýakam diýe bir çağajyk diýe. Aýtyl kursa satýan ekende birinçisini aldym bolýan diýe. İkinji ýene bir geldi diýe. Am şunu alayda Allahyň haky üçin Allahy tileýän bolsaň alayda diýdi. O sözünüm halamadım diye maşinemi cekopukam yine zor bilen satacak korkatıyor diye. Näme satacak bolýar? Aýtyl kursyny Allahyň şeýle. Bir çağajyk satýar şeýdip bizem allyk şonu o jygylykda masxara edip barýa almasaň. Şoşon ýaleken şo. Diňe aýatly kursy dälle ellerine her hilek dogalar ýazykly şon ýalyk şunu almasaň diýip jygylykda bir 20 manat özüm. Çağajyk satýar. Onda da o ara 2 ýurnymam gerek gelýse-de. O haly zeyrenip dur köýnekden ýapyşyp çağa onu allym 2 sana herimize birini. Soňam almasaňam söýüp gelýär o gaterwet hapa paýsydyr. Gaýsydyr. Ya bagtyarlyň arkasynda produktlar mana barýan bolýan ýüzerlik satýar çağalar ýalbaryp naýyn jar bir satýarlar. Aýdarýarlar o çağalar görseň. Yo onu diye var ha, onu biri neme diye. Pul alıp diye yürüyüp şu çağırlar ittir ya diyor o.
Arkasında 100% aydenin kim dur? Bir polisiýanyň, bir organyň biri durşalar şolun arkasında 100% menden aýdaýyn. Duranlar belki Var şu bayram arın vadarına da başolar var. Irsal Şekiç çağalar oturtýarlar eken. Irsal bankyň arka ýüzünde doşan ýalak dileýän çağalar bar. Irsal bankyň staýankasyna ýeke-ýeke aýlanýarlar. Onun arkasında şu polisiýa durup eklenýän bolmalylar şolar ýalak tatlar öyle. Bir ulrak aýal wady çağalar pul ekitip ylgap şoňa berýärler. Işim köp bolan gatygylanmadym, boşrak bolan bolsam, menem çağalaň ýygyna düşerdim. Pile kakada geldi. Organ işgärleri. Şolar ýaly bu torduň çağalar ulanyp şolar ýaly atlaň arkasynda. Ulurum diýäni metdir. Bonuň sen adamlar bar hakykatdan beýleki kösünüp dileýçilik edýänler, mada bulan içinde bilýän adamlar. Ana olara da bilip baranok. Ana olara ben ýakýarlar şeýdi. Haramzadalar. Gatinici to hemme zady daýlatlar oblar. Oğudun sözleri var. Yani bir aýdylja oğudun sözler olaňa işini gördüler. Ertirkun var ha. Bir hakykatdan Margat edýän Nura margat. Gabar etmeýdi. Sen özüň goýýan margat edip özi görünýärdiň. Yok, men aýdjam şolar ýaly neme bolsa, şeýle dursa bolýar. Ne bir bu iş etse edip bu sözler aýtmalaýyn. Ertirkun hökümetde bir bu iş etse. Näme diýmeli? O sözleň baryny işini gördüler aýalar. Hökümetde gowy şey diýenem ýok-a. Gowsada münasibam ýoklaý bulan ýöne. Ýöne bu hökümet bolmada, başga hökümetler ýykylar gowy bolup gider bir günde. Allah razy bolsun nimeler näme diýjek? Şükürwan bolýan aýdylan sözler ýadymyza düşerdir o şo taýda. Arkadan canım kavulsun tutyan halk behbitli işlerim rovaja. İňmek şeňa video gratdym gördüňmi Nuraga? O ýaxşy maramy bir ýerik. Toýa barpdyr bolýan mara motor sürýän ýaşullan soraýan oňam iki sözüniň biri arkadagy serdarym diýdi. Ödem közün bören motorçykly biri. Ödem mara Türkmenistan yaman bir hili masara bolup bar ya Hindistana meňzap Şahruhan çykypdyr. Ondan soň toýlara çagyrýarlar biram onu Şahruhanyň nemesini aýdymyny goý beripdir-de. Ödem açyk geýip tantyk Şahruhan eklenmeli mişkan nagal berkin zaly bolýar. Arkadagy sevdar geldi. Arkadagyň götüňe siksin sen bolýarmy ejeň? Zayıf. Geleňizden bir, ejeňizden bir ejegis ki. Şolar ýana yalla. Şuara taşşanyň suwuny sorup ýatyrjagys ki. Ýarsyň senem bulan. Mollum nime reklamny pauza ýalak bolup ber näçe minutdan çykyp dursaň. Aýdym kom ýalak bolup bidar etdi. Aýdym kom şoň ýalla her kaýdymdan soň online telefon alıp bilersiňiz diýär. Dubay oturan ýeriňizde diýär, Dubaydan telefon alıp gaýdyp telefon satma diýärler diýdimmi? Şuna söwjek gelýär. Şuna söwjek gelýär. Ona nokta zordan meniň wara. Awa Dubayda. Tartelerim. Bular wara näme bolupdy diýsen ardy bular näme bolupdyr men taňa aýdaýyn. Bular söwünçe etmeseler ýatyp bilen okbaryndy. Awa hakyky ejelerine söwdüres gelýär-de. Söwün gejemide söwün diýär. Ejetini bir kıyada serdar bilen gurban bolýan aşagyna sallyrmasy ukus tutanok diýen. Gurur diýilen zat galmandyr sizde. Özüňize bara syla hormatyňyz galmandyr. Tamam sen şol galmandyr sizde. Hiç şey özüňize sylaňyz hormatyňyz galmandyr. Gurur zat galmandyr. Erkek bilen erkek adam namus eder galmandyr sizde hiç şeydi. Yani gatygynan yan
vahşi gıynan yani. Türkmen halkına utanç, bizim her milletin bir özelliği vardır ya, bizimki utanmak, namus etmek. Çorga almandır sizde hiç şey. Utancınızı yitiripsiniz. Ardo ne bir hilek bu erkeklerin hele yoğurlup baryanını görüp özün erkek yoğurlup baryanı. Bara oğlan gelen oğlanlara beçevaz diyara bular beçevaz diye çok man arkana beydi durup duran ne? Yani şulan beçevazlı. Erkek adam değil özün. Azu doğan Allah razı olsun. Dide. Yücükke. Yücükke. Mama gelip diye maral doğan Allah razı olsun diye gelip mene vardı doğan ne diyenle. Yani ikisi bir gurcucuk Allah can şolan bir nemesi olsun ecesi şoň için görüşýärler şolan. Allah can çağalarımızın bankları olsun ey şu çağacıkların geleceğini bizleri kurmasak kim kurur? Çağalan yurdu diýmeseň ne Türkmenistanyň adyna bir düzelenden soň. Maral o gün neme? Yeday halkym bilen gürleş ýazsaň, oňur hijasyna şana. Bärde bir bak neme garra seret gören bir ýallyk öden taşşakçy öde bokalyp ber. Başlar sizi. No aşağına gidip ay siz näme siz dönüp berip ýazyp men aýtdym. Olar diýdim, olar özüm syýlamaýan adamlar diýdim. Özüm syýlamaýan tereyler diýdim. Özüm syýlaýanlar ýalyk bolar. Maral diýdim çağasyn taşlama da diýdim, bagryna diýdim çağajyklar diýdim. Çağajyklarynam alyp gitdi de diýdim, özüm şolar bilen gözümden bir jymyn aýyrman özüm rejima şu bolýar diýdim. Kim met maral me? Sen gulagy şanlatdyk şu taýda. Şoňa özlere gul bolup berler ha. Özlere maral itilip kovulup adam hataryny görlen ay siz türkmenler amına koyayım diýip şey etdiripdirler ha gulwat işler. Aktivistler de watan döwrüne gidip yorum ýazýarlar. Özün syýlamaýan. Nämen geňorýan ardy olar men çağam getirenme geňorýan. Aýdana Dubaýa gelemde her kim edýä biri ölen ýalyk men birini öldüren ýalyk. Çağasy bilen gelipdir diýip Hudaý sakladyň. Ogurlap biriniň çağasyny getirene döndüm men. Sen yerinde var sen yerinde 100 tane erkek bilmeýär şu taşşakçylaryň arasyndan çyksa. Gına şey dip gelip arkadaga şöhret dip giderler. Yine aşakdan söýgen bolýarlar. Sen bokmuş bol bilmeýän adamlar bular. Arkadaga şöhret diýenler o näme? Aýallaganyny, ejelerini, heleylerini köşkün öňündäki sallatlara berip beren näme diýjek elle bir. Afserim diýjek, sallatlara hödürleýärler, näme diýjek başga? Diýenler. Bu gepin näme gitdiýän, Gurban bolan aýarlaganda maral. Aýarlagan erkekler işini gördüm. Şola mahsere berip ýaly. Hem erkek diýen o aýarlagan. Aýtma sallatlara. Ay sallatlar kösen ýa-da bilýän bularym sogaba galjak bolýar. Ay bolýarlar. Wurduň içinde bara normal erkekler çykyp gaýtdylar, okuly, başly, düşünjeli oglanlar ýok. Nirde bir gandon, zordan okuw otaran iklikçi. Ondan soň bara ara pul gazanýan bir topar blogerşeler diýen. Eýip görenler bar. O ýa-da karaçy bir gyýdyň efirini töndürýän tref köçeden ýörek gelýär bolýar. O maşyn signal berip fitir bolup durup, öňüne sürüp, minirjek bolup, maskara, ajo bolar, o gat ajo bigaýrada bolar. Ejeňe giýew gerek mi? Mutonýan odasyndan. O syýgarşyp fitir bolup durup, bir gyýdyň üstünde o utançly o gaty. Şeýle. Geçecek yerine gidip bolanaga ýöremäne çykyp bolanaga Türkmenistanyna. Bak, o ýaňy özüm gözüme bilen görüpdüm o. Ödem şolan köpsem işgärde. Azaboçyny polisiýa gydyr, howpsuzlyk gydyr. Bir komentariýa öňüne sürüp bu. Näme götürüp mindirjek bolar, o utançly bigaýrada o gaty. Başta seni äsgermeýärler diýe. Soň üstünden gülýärler diýe. Ondan soň sen bilen görüşýärler diýe.
Sonunda da sen yengen diye. Ondan sonra seni alkışlayalar ayakta durup. Tamam sen yengen de zaman seni alkışlayalar diye. Mahatma Gandhi'nin söylediği şey. Сначала тебя не замечают, потом над тобой смеются, потом борются с тобой, а в конце ты побеждаешь diye. Mahatma Gandhi. Bu sözler nemeler yayalar hakikaten hem şeyle oturuyor. Bizim istimizden gülen olurlar, vatan dönüyor diyen olurlar. Ama her zat diyen olurlar. Ni yuvaş halkın bir da göz yetirir ki bizim alt bayanı olumlu. Hakikaten hem gollovçularının kendine göz yetirdiler. Köpem de ne biz. Biz on tamam bu yola ne yapın çıkalım ayağa çıkıp adam kaçacak olsak, yalan vurulacak olsak, mene çıkmazdım, lişni özüm söyleyen var. Lişni mene özüm söyleyen. O diyen ne? Özüm söyleyen, erkek bugün o iyiliğin önüne de çıkmaz bu olsun. Ne var? Zaten aktivistler durmuş o şu taşak sırayanları var ya şolar ağaç. Bulvar böyle şolar gaytayım var ya Huday var. Şoğa seynettim ben. Yerde gelip taşak sırayanlar öyle ha. Şu ertiriyecek çöreğim aladadır oraya gelip. Arkadağı serdarım. Bormanın protein almasan, şol böyle vitamin almasan. Arzu çörek nahar imeyen zatlan qara paketde salıp büyüşürde var. Oğra Türkmenistan'a idinler. Deyda. Tam oyda deyip iyiyeler mi hemen fakirler. Kurban ulu neme diyara adamçılıktır. Benim 5 tane ayarlığım var. Dağıtken videosu var. Reklam var ya. Sonra Kurban ulu İçeri İşler Ministerine diyen oluyor. Öz önleşlerin yüzüne ne seyredeceksin? Mene seyredip bilmeyen diyen oluyor. Sen o söz diyeceksin sokağda ama o seni avuçlar değil. Önleşler yüzüne sen ne edip seyrediyen o, sen ne edip büyüdüğü fellin o ne seyrediyen o, şunca da attan sonra. Şunca maskaran, çumon çıkandan sonra sen ne edip utanman halkın önüne çıkyan o. Ne edip adamların önüne çıkıbilen o, utanma. Serdar, Kurban ulu ikiniz çıkıp otuyorsunuz da İçeri İşler Ministerinin kakoyto bir karnasını reanimasyon salıpmış. O Sağlık Ministerine can edipmiş, kovuca seyrede görün deyipmiş, şoň için sen ayırdın onu. O sen özün on yüze sesi atlar ettin ha sen o. Özün. Sen ne edip seyrediyen onu? Bırak şu Wikipedya'dan ayrılan ministerler, Wikipedia'dan kovulan hekimler, olur bular. Sizler ne ama çortmayış olur ya, çumomuş olur ya. Bilyen zatlarınızı, yenilerinizi saklaşıp otuyorsunuz, sırrını saklaşıp otuyorsunuz. Şu hükümet yıkılandan sonra aydarsınız olun var ya, o adam bize kızıklı olmuyor var ya. Aytacak oğlum şu aday. Ayt şu ad çıktı hani, berdim komedim eden zatlarını, yüzüne basıp. Şolar yalak korkukmayız deymin. Köplön şu käbirleri, Yönüköy vatandaşlar bizlerine yurdumuzda erkek yok deyseler, özlerine çekkerler. Aslında onu bizde erkek yok deyilip, şu Wikipedia oturanları değil ya. Erkek yok deyip, çünkü Wikipedia oturanlar has özler erkek barsalar, şu hakkı halkın aladasını etmeli adamlar şolar, çünkü şolar cevapkar Wikipedia'da otuyorlar. Şoları değil ya. Yönüköy rayatlara Arabın Türkmen'in erkek kalmadı da sözün manisi, düğü, adresi, organı, Wikipedia, vlasta oturanları değişli. Siz şu haramda has köp ziyan verip biliyaniz. Yani siz bereniz o bilen materyallarınızı bilen, malumatlarınızı bilen. Bereniz o. Öyle bir ağır yerlerde olur. O bir yer baranı, öňünde duruşlary, Kurban ulu gelýärkä, aňardan ýüreýärler ha. O mektebiň, sadigiň, o çagajyklar bir setir bolup berýär, bilýärmi? Ministerler bir setir bolup beşik gelýärler ýa-da. Ya Amerika baranna ýöňünde garşylaýan ýok, ýene şu ministerler döwlet öňünde garşylan kişi bolup. O öňürde uçup gaýdyp öňünde garaşyp durýaňyzmy, näme diýäňiz ýa-da samolyotda öňürde çykyp durýaňyzda kabul ediş oýnaýaňyzmy, näme oýnaýaňyz?
Ana erkek yok deyip şular aydılýar. Ministrler kabineti, Gowpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, deputatlar, hekimler, organ işçiler, wezipeliler siz aydylýar, o erkek yok diýilip. Erkek yok diýip. Halk erkek, halk nämesin? Halk erkekliğini görürsünüz basın nesip bolsa halkyň erkek çykyşyny. Öňe siz ministrler, wezipelleri aydylýar, erkek yok biziň aramyzda diýilip. Mene lişni Türkmenli erkek yok değilse bilin yani menin adresimdakiler wezipede oturanlara değişli. Bağ olsa berin de malumatlaňyzy aydın juda özüňiz içinde bolup aýdy bilmeýän bolsaňyz daşyndakylara çykaryň, getirin. Yani olar ýalan sıçak bolmaň o. Erkek bolun birazcık. Gurban uly sizi maskara edende nädip maskara edýär? Şu içeri işler ministrini işten ayranla yan gelen o näde bayır maskara edip ayırdy. O adamçylykdyr. O meniň beş ayarlygym var. Kanunlar diýdim mi şonu diýen bolup gürlede. Indi Gurban uly sen şeýdik gürledingmi hawa şeýdik gürleding daşy öz araňyzda ýygnaklarda telewizionyna çykmadyk sözler bardyr. Olaram aýdyň. Soňam çykkaryndan patra diýmem goýuň. Men şular ýalady çyk bolamda sen ettirmedin Gurban uly diýiňdäni. Näme üçin edin zok? Lişni men size gollap berjek şonu ýalady etdiňiz. O pis topar var. Pis topary. Olar size agent diýer. Olar men neme der düşünýän. Olar çünki akly ýetenok, IQ-lar pes. Öňe men lişni gollajak şolar ýalaga edip çykyş etseňiz. Video çekseňiz, taşarurda çykyp sığınma tawşyryp etseňiz. Ona medaýaň zok. Rossiýada prezidentski nemede prezidentski aparatda işleýänden biri bir saýsybap bilen Amerikaň bir ýerik baranyna o öňden maý gözläp ýören eken. İş otayda da gal ya. Giden ok iyiden adanim sığınma tavşarıp şoňa garşy görüşip ber. Adi ýazmy şonok şuwa. Bir ýaş oglan. Gowy işledip duray kellesine? O ýaş oglan YouTube'da arada görüpdim men şo arada bir materialy. Yani eteýniň ýoluk ha. Etjek diýsen. Hawa ädir men geljek diýe. Öpçän motory atýarlar. Edeniýän edip bilýän, näçe tapar daşar ýurtlarda delegasiýa bolup çykyp gaýtýaňyz, prezident bilen çykyp gaýtýaňyz, başga sebäp bilen çykyp gaýtýaňyz. O taýda siz eýem hiç kim saklap bilen, o taýda siz bar etmän zadyňyz bir polisiýa baryp, o beşe tawşyrýanyňyzy, sığınma tawşyrýanyň özüňiziň delegasiýa bilen geleniňizi aýtýaňyz boldy. Bar etmän zadyňyz. Kalendar şu rejim o şu halka peýdallar şu rejim peýdal tarapy bolsaýdyň menem bollaýyn. Erkegim dälim şu yamanlygym ýokdur. Eger şu gowy iş eden ýer wagta çykyndaýdyň. Men gözleýän tapamok. O besýa gelip ay biziň ýurdumyzda syýasy tutsawlar ýok, lat dik görleýärler. Bokuň ýymy bar. Syýasy tutsawdan dowly Türkmenistanyň içi. Zakryty turma kim diýär? Lişni turma, atkryty turma, zakrytam däl. Gülýär turma, arkaýyn ýurduňa baryp bolanok. Biziň-de köçämiz turma. Çağalygymyzdan gözümizden odalynan aýnan açmaň, daşaryk çykmaň. Ay bolýar da Allahan büroklarını mertlik uysundan şolamam gorkoplar ruh alınan, ruh yolunan prezidentin öňünde durup eğilip duruşlarından depterlerini ruçka bilen zat ýazyp duruşundan ömür ýaslaý bolup saçakdygyny bolýan ýa-ni. Gipletsen öýüňizde erkeksiňizdir ýa, hireňiziň ýanynda, çağalagyň ýanynda, ministrler. Kabinetlerine de erkek raýat kabul eden olar. Nitolky öýünde kabinetine raýat gelse de erkek.
Rayet gelene de honon verdi. Tumşuňyz ýokardadyr ha. Men Gurban ulyň öňünde götüm galdyryp kellämem aşağı ýyp durýan diýenlersiňiz o ha. Ha? Gowsala merýelere ya igli-igli bolga. Gurban uly bir tapar egildiýden egilersiňiz men bilýän ha. Arkadan bekmeden hadi bir kişinin önüne çekme diyersiniz. Bar diyecek zaten. Bu bir kabul ediyor. Çaylar diyersiniz. Bar diyeceğinden çok olur yani. Ay bilen uğrun yerden millik edi oturun. İsteyen fayda üretmeyi de gayret et. O kovumlata göre geçerler diyersiniz ben bilyen ha. Ministerler. Orta toparlar. Özün veri. Uğursun veri. Erkek tıpatlar. Tıpatında uğursun ne ya o? Men aydayın nasıl? Özünüz erkek taraf görün. Minister sımoklar, organ işgärler. Nirde çort utorona hizmet edýäňiz o. Halka garşy, halka dönüklük edip bara şolara hizmet edýäňiz, soňundan gelýäňiz, özüňiz erkek saýaňyz. Sizin erkekliğiniz, sıfatyňyz uğursun ya utançsyz bir toparlar. Sizin güýjüňiz ýa öňüňizde keliňizde ýetýändir, ýa çağaňyzda ýetýändir, ýa-da köşedäki raýatlara ýetýändir. Görgülçük, susupes, ruhy ýolundan o çağırlıp, aporuna çağırlıp ýadadylan adamlara güýjüňiz ýetýär. Bir gayret bular kime güýjü ýetýärdi? Ýa pajamyndan geçýäň. Pajamkadan geçýäň. Şoň aşagyna daýdalar. Mekke, jora, alaja her kine hem tapsa satýardy. Oy şolar bir gowalap zatlaryny alyp, şolaňam zadyny alyp bermän gowýarlardy. Tekavadaryň garasyna ot satýan daýdalar bar şoňalar, şolary şeýdip gowalap azar berýärler. Nemaga diýin berýärler adamlara, ne bir sowda etdirýärler, ne bir telekeçilik etdirýärler, patent açdýar, boş patentim burnundan getirýär açsaň. Açaňda bir çykdaýjy, ýapaňda dwardy tykdaýjy. Gaýta diýär, kim birinji bermeşekdi para peşkeş berer, o bu çortlar diýär bir. Aynem tıryan gücünü efede diýenler bilip bolmady diýene şu wagt içinden diýip oturanlar wagt bu nuru nirden eşitdik diýenler. Yo, действительно bir gün aýdaly Gurban uly orientasiýasyny ýükledýär. Men mundan soň çoğutup ýadadym. Ministerler siz ýaman odan görünüp başladyňyz maňa diýse. Ministerler näme jogap bererkä? Yani minister adamlar. Hani Türkmen başına medyan ekene tavuk ketenin içine salıp saat edip üstünden gülüp maskara edip şunyan zaçımari edip başlasa ministerler neyemeden ödeyemez Gurban ulan yok diyebileceğim beklesene diýerler de telemesella canı özüm ýerýän dip durar da tavuk ketek Ülkü bolluňyz maskara bolluňyz ýani türkmeniň dili. Vazelin gerekli diýerdi ýara. Vazelin men oradan berden vazelin kime gerek bolsa. Vazelin başlar. Yok. Kalraýna vazelin. Ay garaz türkmen halkynyň öňünde maskara bolluňyz. Hökümetiňiz bilen prezidentiňiz bilen, ministerleriňiz bilen maskara bolluňyz, üstüňizden gülüpörüne ýaşulyňyz bar, sakally, olaryň hormaty galmady. Gargaşlaryny okudylar. Nurişka diýen haýsy wezipede oturmakçy diýär. Nurişka ara wezipede oturan ýaly haw ýurt ýykylsa. Telekeçi bolsa darady. Hakiki maňa halar ölmeseler bolan men käýleňiz men tanaň, men asla bizim maşgalamyzdan öňüm siýasata goşulan ýok, minister bolanam ýok, organ işlenem ýok. Soňam bolmaýar men zaýdy. Men watanymy seýýän ýöneköý adam, siýýärli. Halkymy seýýän we gynanýan awraýmyzyň pesligine. Onuň men aýtdym, men bir türkmen hökmüni näme üçin men bir zatlar etmeliler. Näme üçin men bir zatlar etmeliler. Nuri. Buraya geçik ýa. Var buly. Ministerler. Ýa gerek boldy. Ýa-mı? Nuri.
Kurban olup bütün yısırlar toplattırdı. Jet kızar yat getirip yere gördünüz mü şöyle videoda? Bala algab görgüller. Topunu getirip berýän kim? Oturan var bet kıyşaran var ya ondan sonra şey bana yaman masara utanıp bana yer yarsa yere yer jo men gat masara daşardan clown. Hakiki futbol oynaşlarını gördünüz mü? Çok 20 çok günün var atalistim ödü derse çok yara. Hava küçük o jetski o var ata olan var. Olmasına var kızım bu hal gülüyorlar. Hakiki. Çağlar buraya yollasınlar. Bunlar dedim Serhat dedim bunlar ministerler bulan dedim prezident dedim de ne dedim. Hayran kulağı aldı. Şunun mu diyara? Şataydanın belli. Şulan. İran'a varanda İran'a mihman yerlem neme diyara TikTok men kanal açıp köçöd aşavat kanal açıptır birçi adam yürümeyemiş köçöde diyara. Bir adam yok o aşavat kanal açıp görsün. Biz şular ya çüm olurdan korkaklar var adamlar. Men aydayın şular ya kuy pilotlardan şular ya zalimlik bir tarafta birim çüm oluşlarına da bilýärmi? Hawa zalim bilýän haçan zalim birinin daşyna 5 bolup 6 bolup geçýärler. Özleri güýçli göwnlere metanok. Ýani birinden kriseýalak bolup atak edip işleýärler. Metlerçe çık, öňden gelin ha menni, ha baryanni duýduruş ber. O başka. Mert bolsa bolmajakmy özüm goraşjaga mertler bolsa. Şu näle iş nefirde aýdýan men. Şu men bilen den kanun esasyna gürleşjek diýsin men şu wagt biledip Türkmenistana gitmesem siýerin taçmy. Yani kanun esasyna gidişip biljeňiz ýok. Sorawjy we esasyna Türkmenistanyň telewizionyasynda gönü aýlamda halkyň diskussiýa geçirip bilen zok. Sorawjy awalyşyp bilen zok. Biram mara dünkü ýylda gowurda aýtdy bir anadurdy Hajiýew Türkmen Helsinki fondunyň gaznasynyň başlygy bir olaňam bir şoňa guramasy bar. Diýen şu bu diýe hani Türkmenistany sanly ulgama geçirmeli, elektronlaşdyrmaly da ýere gurban boly. Özüniň ýekece internet poştasy ýok bolşuny. Halkyň şuňa ýazyp biljek bir tanak Ay bulardan var bulardan pul işlemek. Çöl pul işleýär. Başga wada gelenleriň propiskasy piňine däl olan. Pul işläp bolýarmy şundan pul işläp bolan. On özüne ähliýetdi. Açmy, pulsuzmy, kösen görm o bildiren ok bular. O bildiren ok. Neyse. Canım sağ olsun onu yaptık. Bugünkü tema geldi gavnodan çıktı. Hava. Yani şu adamın ödem valtında minister olup domuz yalak olup hemre domuz gördünüz değil mi videoda domuz yalak. Sonundan ama domuz yalak olup hemre gelip türmeye düşüyorum. Bugünkü 7 milyar dolar algım var. Sen o atåurlatsın sen. Sen bir Ossetiyanyň Russiýa Sowet Soýuzynyň düzümine ka hemmäni deň ýaşaýardyk. Açyň görün kinolary. Men ähli oturup çağaly öý bazar diýe, onuň 10 çağaly näme diýe hemmämiz diýen Soýuzdan çykan wagtymda. Bazara baranda da hemme kişiň bir ingo maşinyň gaz ýerimde dua. Hemme kişiň Prostoji Moskvich 6-njy sürüp görün. Nädip sen garaşdykdan soň bir giden atyň sahibi ýesi bolýanlaý sen, nädip bolýan sen birdanka. At özüňem administrligini işläp görken. Onuň nädip sen birden alygdar bolýan Türkmenistanyň? 3 milyon aylyk bolan näme? Balak tawa, dünüňe balaksyzlyk hemmämiz Sovet Soýuzyna hiç kimen baý däldi. Sen nädip birden budan baýlyk hemläň nimesi bolýar? Tak što geldi gavno oynayacak atın anarrakta tur.
Oğurdan oğurlamak halal ip oğurlacak bolýandyr bir halallyga değinip. Hakiki. Taksto menara ola da min nimesinden 7 milyar hekaye bolun. Ahsa da şonun Türkmenistan'dan algısı yok, berisi var olmasa. Ýa-da guruladyk men kommentariýa berene, kardeş sen bu jagaş aýtýan sannaňy düşüňde gördüňmi diýip. Ya YouTube kanalyna koyupdyr, bağlay. Özünün. Düşünne de gören näler görgül baram. Näçe nol var diýsen sonun bilme de görgül bolyn ýörene bir diýse diýýändir. Inni o besada çıkıp näme gurulajagyny gatgy bilerini bil. Inni bilse de bilmese de inni bolsa boldy dünkü efirden soň. Yani bu arada Yulia Serebryannyň ayarlagyny Diana Serebryannyk gellikäriden ogly bilen söýüşýär. Näme şonu ýaly bular göçat. Senin ayarlagyny senin oğlun bilen söýüşýär. Näme bolýar? Daýdasy bolýar-da. Çıkan. Çıkan bolsa ýene ýaşy gany bir däl. Maymunlar dünyasy ýaly. Özlerine görüşler. Borunno, canım sağ olsun vatan. Arzu bay bay. Sağ ol Nuraga. Boran sağ ol. Sağ olun görüşürüz. Teredin. Güzel yatalım bu bir Hoca teredin davay. Sağlıklı görüşürüz. Çıkan olan hep iğren bolýar diye. Borunno. Davay sağ olun.